Assalamu alaikum, aziz ildeşler. Assalamu alaikum, yaşlılar. Salam kemine. Ava, Almıradağı iyilleşler aydın. Hemen de salamu aleyküm. Buyur kemine. Aleyküm selam. Safara kimine? Allah'a selamun aleyküm vatandaşlar selam. Aleyküm selam yaşlı safara. Selamu aleyküm vatandaşlar size de Aleyküm. selam. Aleyküm Almırad. ava. Buyur kemine. Sapara, en son gün efire çıkanımıza 12 gün oldudur. Köp vaattan er çıkmanırız ve Be. ildeşlerimizle hem yakından hem soruları bar vakti sorularına cevap. Hem yine tema var. Korkup devam etmek mi ya da halk olup çözmeli mi? Diyilen bir mesele var. Şu mesele boyunca o, çıkış edeli. Indi bunun nemesi var, manileri var. Indi korkup devam etmek için diyende yankı ne, Türkmenistan'daki o türme sistemasının hemme ayıpları ortaya çıktı da. Ortaya çıktı ve buna gerekli kanun ve resmi işleri yerine getirmeli. O, şunu alıp barmalı. Yani bu zaten köpçülüklerin yani cemiyete değişli. Bu e, Türkmenistan'daki türme sisteması Türkmen cemiyetini zayalamak için ya da belki de yok etmek için o yürüyte kurulan o daşkı güçlere hizmet eden bir neme. Şunun içinde o işleyen, adamları uğrayan, kıynayan Türkmenlere şol daşkı güçlere hizmet etme neticesinde dönük hesaplanıp bilinir. O ayrıtın ve uzun mesele onun demeleri benim ya da köp adam üstüne düşen onu demek çözmek. Yani şu zadın o yanlışlığını bilyaz. Beyleki taraftan hem şoldaşkı güçler yine bir hem köpçülük olup halk olup şu meselenin çözüldü yazdı. Bu mesele ne hemen? Türme değil, türme şunun bir bölüğü. Yani asıl mesele şol yankı şu Türkmenistan'daki sistemanın barlığı näme sebäpden var? Kimler arkalı var? Öňe çykarýan gurjakları ine Berdimuhammedow maşgalası bilen dowam etmekçi bolupdyrlar. Ýani daşky güýçler diýeli. Başga bir saýlama mümkinçiligi ýok. Gaty olar nemesine riskli bir iş. Bu kararı alsalar bir gezek ýalňyşma mümkinçiligi var. Buna ýalňyş hasap edýäs. O bizim üçin amatly bir şertler döredi ýa-da güýçlendi, puhtalandy. Indi şu mesele barada hem Sapara'dan hem Halmırada'dan ve bizem aýdym bilen goşmaça yerlerine berip ildeşlerimiz bilen hem soru jogap edip kellesindäki sorulara ýa-da soru alamaty bolýan zatlara jogap bereli. Sapara yine odan depe baradaky nemäni köpüsini interwýulary siz aldyňyzda. Menen bary ýöne kämir demetmedim. Soňkularynda men ýok. Şo arada da gürrüň edel şondan başlaly. Bir ucu ýanky odan depe beýleki ucam ýa Gurban Ulu we Maşgalasy diýeli. Şu iki ucam bir arada tutýan daşky güýçler bardy. Bizim şu nemäni meseleni jemläli şu taýda. Düşnükli hala getireli. Or kemine bir 10 günden beri 10 günden köprek bolmak mümkün. Şu mesele bilen men içkiyin meşgul. Yani köp vadi ana ekranın aýdy bolmaly nokta. Gataýlygan statlar var, adamlar tek şu aýdylanlaram gulak göterer ýalak däl, ýürek göterer ýalak däl, onu öz agdylaryna eşitdiňiz. Biz bu zatlaryň köpüsini 2002-nji ýyldan bäri takryban bilýäs. O edil şaýatlar bolmasa da
takminen şeyle olmalıını, bolyanlığını ondan beterler, bolyan yerler bağdığını takminrak biliyorduk. Şol adamla büyük değerlerini biliyorduk. Yönü yankı oğanlı doğanlı var. Ak Atavay İranlı dedim o başlan. Tak oğanlılarım var. Olurum çıkar. Şunu yönü şolar öyle gülleşemsem oğanlı sözü nememek yiyiptir. Bunlar 200 300 kendisi 500 adamdır. Yönü Türkmenistan'ın türmesinden yankı işkence değil ya da pıytki o yankı gecir cepha çeken nemelen sani 200 milyondan geçiyor da şolon elektrik toğunu tutulmadığı ya da yankı dilini plaska ups bilen kavriyet bölün goporlanlar olmadı. O yumurtkosunu plaska ups bilen goporlanlar var. Bunu çıkıp görüş hayatlar var da. Biz şolun köp bilen gepleşik geçirdik de. Onun ekrana vermeli. O Şu Palaska Gupta diyenin atağı deyip aysana Türkmence atağı bilen. Şolor yalak demeler var. O arada son gayretin gurrun eder. Yönü bir ayrınç bir demeti var. Ne bizim alan mi ikin alan informasyonları bu entek doğrular ya Türkmen türmelerine 50 mu adamdan köprek adam ölün. O sonki 25 yılın içinde. Bu entek takipler bunlar kan olmalı. Son 20 milyondan goğurağı cesedi hosarlarına verilmedik. 20 milyon adamın cesedi hosarlarına verilmedik. Şolun ölünü gittiğini o belli değilimken şu nemelen hosarların içinde benim biri şolun o başka da kan sesini çıkarıp bilmem demedik görün. Şolun tembecesini korkuyun aşağınadığını biliyet. O korkuyla ne edilendiğini ne burucunu yani şu tayda oturup çıkan adamların dilinden eşittiniz. O galan ne Türkmen demelerim yuvaş cesaretlen telefon edip diyorlar. O ya öğrenenler var. Ne şolor yalak demeler. Şimdi iyi ne gelip tuğda. Onlar bir recelep elekten geçirip o kabir yerlerini kayıteden bağırlamalı, üstünü yetirmeli nemeleri oluyor da. O sebebi buraya alaklardı başından geçiren adamlar bilmedim. Kuleye korkun aşağında da. İkinci dönem kabirde atların gelini, tarihini, o adını, familyasını oğlu yazmadan bilen okur da. Gönüşünün alak bollu divay diyen nemeler var da. Ben planayım deyip onu. O planın adı olmalı, nemeti olmalı. Şol oraya alak nemeler geçiyor da. O 25. Sancar o bir bölücüğü o şunu siz onu 20'de de köpüldük bilirsiniz. O bolyan atlar. Onun Niyazıf'tan berik hiç saat ütkömendir. O Berdi Muhammedov'un nemeden ütkömendir. O yönü taşından yani ütködü değilen bir nemeden imajı veriyorlar da. Ben şu tayda bir daha belledim belirdi adamlar. Biz şunduran millet derler. Türkmen milletin tarihi 2000 yıllarına mariki diye de. Yine Türkmen'in 15-16 imperiya vurdu deyip tarihte yazıları geçiyordu. Şimdi şu tayda deyip destur vardır. Devlet adamı, devlet makamına yalan sözlüsü
sultan olsun, şah olsun cezası idam değil ya da ölümdür. Mün yılın veri şu deyip cesur Türkmen milletinin edebine tertibine bağıdır. Yani bizim yağdayımızda ne ahilek, ne yaz falan bunalın, yani günü 7-24 yalan söyleyerlerdi. Bunları ne açıdan öldürmeli, yani idam etmeli. Onun yalan yakıp devlet yol başında değil. Devlet makamında işleyen adamın hem becesine değişti. Olurum yalan söyleyenler. Yani yalana şahitlik etmeyen kolluma yalan söyleyenlerin detsen de olur ne etmeli. Ne değerimizi, desturumuzu seyredecek olsak. O tayın şolur yalak demesi vardı. Yine şu boğudan nepi var arada. 20-25 bin adamın o tayda türmelerde ölüp cesedi verilmedikle. Şolun hosarları var. Yani biz millet bolup şuların cesedini sayılan yerini görkedim. Ya oturan oldu, yiyir oldu. Özünü görkedim. Şunu şu hükümet yetmeli. Bu başka nemeti yoktur. Sizden halk olup şunu talep etmelisiniz. O 50 bin ölün, yani cesedi verilenle de ölün, bunu devlet kompensasyon vermeliler. Türme, adam öldürmek için salınayan yer değil. Ben ne Türkmen milletini o şu adın iyiliğine düşmesini isteyenler sizden biz ne etmeliyiz? Siz yine ölün yitenlerin cesedine naaşına hostar çıkmalısınız. Sizin borcunuzdur. Şunu etmeli korkak deyip bilirsiniz. O arada da ben bir kıskacık neme aytıp vereyim. Ben siz korkuyanız, yemşik korkuyanız, yeri alacak korkuyanız şeylen. Yönü şu atları yolu salacak adamlar, korkmayan adamlar olmalılar. Onların kellelerin eteğine salıp, onların tane ağız olmalı. Ne bizimki alak, 20-30 tane, 500 tane, 100 tane. Öldü de şular ölmeli. O tidem yani tohumluk kalmalı mısınız? Şu soruğa cevap verin. Sizden alan tohum kime gerek? Siz alak, şunu alak neme, hostar çıkmayan mahluklardan tohum gerek mi? Şimdi Türkmen milleti için. Ağır da attır golün yönü. O hayvanları da bulur yalaklat bulayan neler? Hayvanca da yok. Siz akıllı ol korkuyan. Ne hemen ne diyen? Siz korkan toğunuz. Şu da atlar bolup bileyendir. Öyle aranızda gürleşen olup koyuyanız bunu demeye çıkarmadınız. Cemiyetin nimetine, batına, kâfir olayan nedir? Onun kâfirin bähile kolyanlığını ne şu at görün. Türkmen türmelerini, şu predaçalar gidip başlar veri. O imitini, şahini suğunu düze döndürülür. Böke. Ama onu gelip yençmetini koyundur. Bu ne demek? Nurlar çağdamini ölümden, yediyetten halat etmek demektir.
Ne gıcıcık bir hareketin, yani cesaretin veriyen neticesidir. Ha, bulara koğuşadı deyip arkayınlaşsan erti bundan mervet bulayandır. Bolcak durum. Bulun ol yankı biraz koğuşadanno, yumuşadanno teretmellerdir. Sebebi karşı neutral Türkmenistan illiyedi. Bir taraf Türkmenistan, bir taraf devletti. Aslında türme olmalılardır. Ne? Sizin bildiğiniz için aydiyen ben şunu. O türme bulayan ne de bulur yalık türme olmalılardır. 20. asırda asla. Ne teyze Türkmenistan'da hiç türme olmaz. Yani onun yolundan aydalı biz. Bulayan ne de bulur yalık türme olmaz. Olması mümkün değildir. Bu türme değil, bu kanslagerdir. Birinciden ha. Onun şu korku mekanizmin bir şakattır. Böyle bunu kadanca vurupturlar da. Türkmenistan'ın türmetinde aylanayan pul eylek öğrenimçilik buğduklarda aylanayan pulun 2-3 esnesi. Şunu düşünüp bileyin. Onun esnaf şotayda işlep bilir mi? Kim pullu olsa şunun üstüne demedi yerler, çok gelirdi. O bir adam hiç, o pullu adamın bir soyuyorlar. Tıryak taşlayalar, maşinini taşlayalar, cüzünü taşlayalar. O tuğruğun neki, o bir adamın tuğruğun neki. Doğusu iyilen çalanı karınlaşı, bir yerde salamlaşan adam olsa 10-20, hatta 100 adamın soyuyorlar. Yönü soyuyorlar. O getirmeden de kıyın zorlayat, yeleğin zorlayat demedi yerler öldürün. Bu ne diyen kim? Ben aydıp vereyim onu. Siz bilmeyen ortak, bileyensiniz. O yung altıncı belliydi. Narkat belli oldu. Şu at ne emediğini bilem yok. Adi şu triyek nemesi bilen görüşen idaramışın. Sağlık, o sağlık nemesine saklayış yağlık bir neme. Ne, o adına yank altına sırayalak at koyulun. Yine bulur yeke Türkmenistan'ın narka trafiğini kardini yurdeden okulur. Türkmenistan bir transit bir nemede narka trafiği olur. Başına bir şular üçüne diye. Yankı ağata var yalak ele düşenler vardır. Olur şuları pehtker veriyen konkurentleri, küçük konkurentler de onu göz için edilendir. Yine bulun narkotik bilir görüşüm, alternatif kuruşları yalaktır. Ya da aeroport kuruşları yalaktır. Hem de daha tertin işledi. Yine şunun için bizim atavalarımız devlet makamına, devlet işgari, yalan tözleti, ölüm deyip ceza demedilendir. Yine şunu etmesen, şuları yalak neme oluyor kendine. 20 asırda ölüm cezasını verip vermek korunuk oluyor. Devletin ne emediğini. O devlet adamdı. Öyle en baştaki adam. O yalan söylemeye hakkı yoktuğunu düşünmesi gerek de. Devlet değil adamlarım yalan söylerler de. Ne? Yani diyeci yalan adamlar yalan söyler bilir. Devletin ne emediğini bilir. Yani devlet adamdı. Yalan söylerdi. O bedeli hata oluyorlar. Ne biz şu derece ne yapıp yeterin ortak iyiden de bir kere tıkıyorum. Sizin gözünün önünde dilen dağıtlar şular. Hem de cehdin düğünü cehalet getirip kaytalap ediyenler. Ne? Çay vuruğunda bir dat vardır. Fundament tip. Alt yapı değil yani şu. Şol fundament doğru olmasa kuruluyun yıkılayandır. Hem yerde şunla alaktır. O bilgi, bilim alt yapınızdır.
Sizin şu altyapı şu devletten soğurak görün. Ya özün gıdıklanıp görün. Näme yatırım yapılıptır 25 yılın içinde. Bilime, bilgiye. Täze neslin yetişmegine. Sen altyapın yok bolsa üst yapyňam yok bolýar. Siz şu demek gelipsiniz de. O cemiyeti doğru degradasiya ettir. Bundan çıkmak için korkudan çıkmalı. Bir külep. Ne korku şu. Yani 50 min ölü o 20-30 min cesedine bilmeýärler. Yedi yatandan. O türmelerin içinde de o amonluk edip öğrenlerini yani beylek türmü işgalleri. O Türkmenistan'ın in bayi adamlar diye in bayi. Çok yani narkadel çoğunluğu meşgul olan adam. Ödem yankı Niagara için vlast. Ne metteler. Ödem bulun tanım katıken. Per etrafta var. Vilayette var. Merkezde var. O siz onu güçlendirdiniz, soloriyala hukuk verdiniz. Neşe adallı mı? O taşından türmenin içine geçti. O İslenlik türmenin içine girin. İslenlik narkotik vardır. İslenlik muhtarındır. O yalan olsa da aydın. Ya şunu bilmeyen olsa da aydın. Ya da Türkmenistan'ın türmesine girip yani işkence değil ya da kıyıp. Şunu görmedik adam orada aydın 10 milyar çatı. Ne hem ki tezini çıkarmanı otuyorsunuz. Korkuyat yani. Sizin korkuyunuz özünüzde peyda edilir. Sizin çağalığınızda yatıp yaşayacak şu korkuyun aşağını yaşamalı işte. Yani şunu edip öğrenleri ertedi düşüyor da. Şu içine düşüyor da. Hiç de olmayacağı adamdı Muhammed Nazarov. Çünkü ölçünü detaylarını görmediler de bir de. Öyle ki. Ne yağda şeyler ne kemiğine bunu halk ya bu meseleyi çözüyor. Ya da korkun aşağını yaşamanı devam ettirecek. Yani sizin çağlarınızda mı yaşamalı şu korkun aşağını? Şu korkuyunu edip öğrendiğin çağları yaşamalı. Şu korkun içine yaşamalılar. Kimin ne olacağı belli değil. O beyli yurtta yaşap olma da. Ya yaşadığın belli yani. Saylama sizin demeniz. Sapara. Stayda neme deyin, o siz onun Hava sağ olun oradan Sapara. cevap verir. Hava men şutayda bir kısan sonra o geldi. Yani efirin başında girmedikleri olmalı. O yankı halk baslatı var arada halmırada giyinçleyin bir gurrun verecek. Ama ikinci tema hükmünde ya da ikinci mesele hükmünde. Şonun için yankı sonundan hoşlananlara o duydurlar. Eşittirler diyelim. Son yankı yine Sapara'nın gurrun verenini kıyıskaça aytacak olsak Türkmenistan'ın o türmelere ya da şu tayda Murat Rezak diyen bir ildeşimizin komentariyası var. Türme senatı boyunca o işleye deyip neme yazıptır. O türme senatını hemçin işleye yine Sapara şonu düşündürecek oluyor. 50 min adam öldürülen şonun 20 min sananın o bedeni ve mazarlığı belirlen nerede diye. Şona hazır mazarlığı görköz deyip çıksalar talap dörese şu mazarlığı görköz bilecekler. Bularam
o şonun öňünde güýçsiz. Indi bizim täze Türkmenistan gurmagymyza gaty o zeminler bularyň hemmejesem. Ýa-ni birinji o türme sistemasynyň bolmagy bir tarap ýurtlarda. Türme bunuň ýaly bolýan däldir. Bolsa da ine Şwesiýada ýa-da Skandinaw we ýa-ni ösen Ýewropa ýurtlaryndaky türmeler bardyr. Hassahana bilen mekdebiň garşygy. Şol derejäge gelip bilseň barbyr jenaýat bolanok diýerler. Şonuň ýaly bir çark bar. Pikir etmäň o jenaýat edenleri näme üçin onuň ýaly şertlerde tutýaňyz diýen. Siz şonuň ýaly şertleri döredip bilýän bolsaňyz, diýmek ki siziň jenaýatçylaryňyz hem şo şerte laýyk bolýandyr. Türmäňiz ýa-ni saparaň bir aýdan nem ýerler bar, ony ýatladyp geçeýin. Şu öňkü çykyşlarynda, bir gün bundan öňkü çykyşlarynda o türme adalatyň bir simboldur diýä. Türmäniň içinde adalat dikeltmeli aslında. Ýalňyşy o görkezmeli, dogryny görkezmeli, ýol görkezmeli. Pikirlenmäne wagt o berilýän ýerde otaýy. Şo derejäge gelmeli we ýa-ni saparaň aýdan bar täze Türkmenistanda o türme boljak däldir. Hakykatdan biz şol nemäni gurup bilýäs. Şol aklada, o düşünjäde eýi. Türmäni ýani täze bir jemgyýetde örejek, o türme o mätäçlik duyulmajak. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi bularam şu türmelere ýa-da ýanky nemelere biz ona türme de diýmeýäs, biz ona kanslager diýäs. Hökmän suratda da kanslager bolmaly, türme bolup bilmeýär onuň ýaly. Ýöride o birleriniň nemesine hyzmat edýän bir sistema gurulupdyr. O kanslager. Sistematiçne türkmenleri gorkuzmak, ýok etmek, sussuny basmak, aklınıza gelip bilen her türlü jenaýatlary adam zada garşy işlemäni mümkinçilik töredýän bir sistema gurulupdyr o taýda. Ýa-ni şo sebäplen Türkmenistanda täze den gurulmaly döwlet düşünjesi, syýasy taýdan, ykdysady zatlar bularyň hemmejesi onuň arkasynda öz-özünden geljekdir. Şo zatlary biz o çalışmakçı ine ýa-ni halk maslahaty soraýans. Halk maslahaty bir bize göre näme diýär bir banka diýilýär-de. Çüýşe bankanyň içindäki o iki sany siňekden ibaratdyr. O siňegiň biri Gurbanyguly Beýleksem ogludur. Bizim maksadymız belli. Ýa-ni döwleti täzeden urmak. O Gurbanyguly bilen görüşip problemany çözüp bilmeýänse Gurbanyguly o taýda kurjak. Giden ägirt o uly diýelim. O bizim üçin ul derse onu çözdük diýip aýdaly. Bir sistemanyň içindäki kurjak. Sen şu taýda oturýan. Bundan soňra ogluňa getirýäs diýär. Ogluny. Onuň ýerine başga bir çäreleri ýok, başga bir çykalgalary ýok. Şonu getirmekden başga gaty risklidir. Dünýä halkara nemede meydanda bularyň nemesi gaty düşjekdir hökmän suratda. Näme diýelim, hem awraý hem syýasy taýdan hem beýlik ykdysady we finans tarapyndan gaty nemeleri geljekdir, päsgelçilikleri. O bizem şo ýalňyşy etmeginiň tarapdary, artık onu galandan halmyrada öz düşündirip berer bunu. Peýdal tarapyny, ziýan tarapyny. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýene türme sistemasam o aslında Gurbanyguly däl, Gurbanygulydan has öň şu türme sistemasyny göz öňünde tutmaly. Türme sistemasy ýanky neme üçin hyzmat edýär? Gurbanygulynyň hojaýynlary üçin hyzmat edýändir. Ýa-da daşna çykar 300 milliard o bilinýän pul. O bilmeýän bölegen bar da pulun. 300 milliard o pulu almak üçin şo zatlar edilýär. Bunuň nemesi şo gyska manysy.
Yankı ölen adamların o mazarlıklarını görkezip bilecekler mi? Cesetlerini görkezip bilecek mi? Adı var mı? Tapıp bilýärler mi? Indi bundan soň olaryň problemasy o. Bu zatların açaçan çıktı. Ortaça yılda näçe adam ölýär, näçe adam tutulýar, şo zatlaryň hasabyny çıkarjak bolýar. Bu zatlarym o köpçülige bir veriljek. O türkmenler buna birinci nowatda değişli bir näme maglumat bilmeli. İkinciden hem yankı halkara dereceye çıkarmalı meseleleri. Ya bizim hem o Türkmenistan täzeden gurmagymyza gatylyk goşanda boljak şu problemalar. Yani olaryň döreden problemalary özlerine gaýdyp geldi diýip bilersiniz bu ýagdaýda. Indi bunun bu tarapy yine bize değişildi. Aýdaly ýanky problemalar gozgamak, çıkarmak, ekranda aýdyp bermek. Indi halka değişil tarap var. Halkyň reaksiýasy nähili bolmaly. Ine köp adam nädip reaksiýa bermesini bilen o. O reaksiýany nädip berersiňiz? Sizi o ýok edýän, bundan soň sizin geleceğiniziň näme dediğini bilmeýäňiz belli däl. Ykbalyňyz näme belli? Pikir edin. Bunun hem sebäbi bar. Bunun sebäbine ýanky dönükler var. Dönükleriň hojaýynlary var. Bu zatlary ne biz izleýärler aýdyp dururuz. Bu zatlary ortağa çıkarandan soň o sizin gaharyňyza gelmelidir hökmen suratda. Gaty gaharly bir millet bolmaly. Bu zatlary eşdenden soň hiç bir zada ýol bermeli däl. Ýanky o güýjüňiz etse ýanky saylaw diýär-de, saylaw diýmek o köpçüligiň saylawa gitmegi diýmekde. Ya bu tarapam size değişli. O halkın gaharlı olmağı gerek bu ýagdaýda. Gaty gaharlı olmağı gerek. Ýanky Saparaň aýdan yer bardyr. En atasyna doganlaryny ýok edipdir. Ene şularyň köpüsi maglumat berip bilen ok. Yani maglumat berenler hem bar. Olara sağ bolsun ýöne. Ýanky maglumaty berip bilmeýänler näme eken bular? Diýilen soradym kendiň Sapara ýalňyşmasam. Tohumluk kalmak şonuň ýaly şo ýol bilen tohumluk kalmak. Akladığınız var bolsa o sizden tohumluk gerek gel. Türkmen cemiyeti üçün gerek gel. Borçunuz şu bolsa. Ine debe Türkmen bir mallar milletdir. Çarwadyr. Ne her burada hügur goýulýandyr. Atda da, itde de, koyunda da şu hügur goýulýan yemeler vardır. Goşlar, tekeler, taylar koýulýandyr. Alaşany näme edilýän nädir? Sizä bir alaşa. Türkmeniň yemesi sizden örek gitmelimi? Borçuňyz şu bolsa, olar ýalak millet bu dünýede kime gerek, näme gerek? Bolanyň bolmany bu. Men pikirimçe. Şoň üçin gorkan ýenen bahanany bir garan emedin. Gorkma da jenaýetdir. Hakna teresen. Bilip öňe öz için gürledip ýa-da keýwanyňa wurun berip nemetme de bir jenaýetin bir görnüşdür. Şonu bolýar-da. Her türlü formatyny aýtjak bolup nemetdik de biz. Kümtüklüğünü aýtdyk, samimiyetsizlik aýtdyk, yalan aýtdyk, düşer ýalak nemedi. Ýöne siz öz dogun garyndaşlaryň bir jesedin bir soraňa. Şoň üçin bir aýaga alyňa. Bizim neme diýen adam şol. O bir komentariýa var. O şonu bir ekrana getireýin sizin edil aýdan ýeriňize den gelýär-de. O Baha Kenya diýär. Siz bärde diýä hyýalda täze Türkmenistan o düzüp oturuň diýä 12-nji martda Serdar prezident bolýa 100% garantiýa diýär. Bu ýyldaşymyz bu tohumluk galjak ýaly.
O. Şoňa menziýär. Biz şu wagt nähil diýip aýtsak, bütün postsovet bardyr. 15 tane respublika var diýerler. Postsovet respublikasy, ýani sovetlerden galan respublikalar. Şu 15'inin içinde hiç gozy bolmadyk meseleni gozladyk. Diňe Türkmenistanyň problemasy däl bu. Goňşy Özbegistanyň problemasy şu taýda hemmesem şol bir protokol boýunça dolandyrylýar. Ýanky serdaryň prezident bolmagy, bir bankanyň içindäki ikisiniň prezident bolmagy, biri gidip beýleksiniň bolmagy ýalak bir zat bu. Boldurmak islemeýän bolsaňyz, çykyn. Baha, yine mert, senin yaz mertler köp bolsun. Yine yazıp bilipsin, o köçäde çykyp bilersin bundan soň diýip umyt edýäs. Bu işin aýratyn bir tarapy. Sen Serdar aýrandan soň, Aýdaly ýa-da Gurban ulyny aýyrdyňyz diýeli geçen ýyl. Hemme zat düzeljekmi te? Olaryň hojaýynlary barada näme pikiriňiz bar? Hojaýynlary näme etmeli? Hojaýynlar hem bar olaryň. Şo sorap bilýäňizmi ýa-da? Aydın elini aldıryak kendini. Aydın, sana söz vereyim. Yankı türme sistemasında Türkmenistan'da aslında türme değil ama türme diye ait bilmeyiz. Türme sisteması devletlere mahsus bir sistemadır. Näli işleýär türme sisteması? Birinciden yanlışmasam hükümet birini türme basıp bilmeýär, azatlıktan mahrum edip bilmeýär diýip bilýär. Yani, prezident aparatı olsun, çok yerine getirici ceza veren taziyet diýip bilýär. Yani, hemme devlette de şu taziyet vardır. Ceza verendir ya da sud organı diýilýär, näme diýilýär. O cezanı verýär, türme basylýar bir adam. Türme basylmak diýmek azatlıktan mahrum edilmek diýmek. Türmeye basılanda da o taýda jogapkärçilik bolmaly. Haýsy türmeye baran ýagdaýynda da şo taýda 5 ýyl basılan bolsa 5 ýyl, 10 ýyl basılan bolsa 10 ýyl. Şol türmen yönetimi diýilýär. Şol jogap berýär şol adama. Täze çykgança şo taýda. Ýöne Türkmenistanda şol jogapkärçilik ýok. Hiç şeýle jogapkärçilik. Kaziyet yani sud organı näme? Eğer türmelerde adam ölýän bolsa, olam sen türme adamı öldürmäne ya ölüm cezasy ýok. Demek sen azatlıktan mahrum edip bilmeýär. Yani, türmen ýok bolsa näde azatlıktan mahrum edýän bir adam? Näde saklajak? Kaziyetiň işi, işler, aýly alýalar. Türmen yani sakçıları değil, sakçıların işi işler, aile alyalar yapıyorlar. Etmeli işleri neden o hatta özleri hem fikir ediyen bilen olur şu yani düşünüp bilen olur. Sebebi yani Orwell'ın kitabında yanlışmasam itler oluyor, ecesi ölüyor itlerin. Olarak karanlık cayda saklanıyor itler. Ve karanlık ayda bir näme iýmitlendiriyor şonu ady adını düşünüp şu personajny. İýmitlendirip itleri ulagýa karanlık ayda ulagýa. O diýmek näme diýmek? Kitapda manasy hiç ýeli informasiýadan gysyp şolary ulagýa, fiziki ulagýa ýöne akıl taýdan ulagýa. Soň şol itlere ýa-da köpçülik gorkuzmak üçin ulanýardy. Ýene bizdäki türmedäki sakçylar, beýlik polisiýa ýene şol itleri alıp ýetişen adamlar men pikirimçe. Karanlık ayda yetişen, karanlık ayda diýmek, hiç maglumat, hiç zat öğrenmeýändirler ve şonuň üçin edýän işlerini bilen oklar. Şonuň üçin şolar olanýar hemmede. Ýoksa türmeye gelen adam, o türmen başlygy bardyr, barlaçylary bar, komissiýa bolýar diýe. Şol adamlar jogap bermeli o türmeye gelen adama. Näçe ýyl kesilen bolsa. Soňra diňe azatlıktan mahrum etmekden o taýda adamı täzeden jemgyýete gazandyrmak diýen düşünje var türmelerde. Yani o adamı täzeden sen jemgyýete gazandyrmaly.
türmen manysam şu, ýa-ni modern döwlet diýen yerimizdäki türmen işleýiş sistemasam şu. Sağ olun neşler. Yani aydın ne bizim yani etker sanımız yani şirketteki etker sanımız 30.000 şundalık sanı var da. Yine şu türmede ölülerin ani 50.000. 50.000 diýmek sen şu atki ähli bu yönün hemen Sapara indi kim cevap berýär şolara? yani Biz bu adam cevap vermeli. Yani şu mesele şu tayda. adamın cevapkärçiligi bolmaly. Esasen döwlet wezipesinde işleýän adamların cevapkärçilik ýöne bir söz özü aslında ne çok cevap verilmelidir. Yine adalet diýilen söz bolmaly. Adalet bolýan bolsa, adalet diýmek näme diýmek? Ol gowy zat, erwet zat diýen düşünjede. Adalet diýmek ne şuny sen bir iş etsen, ertir şoň netijesi gowy bolsa, gowy erwet bolsa, erwet şonu sen kabul edip bilýän bolsaň adaletli diýil bilmeýär şol näme sistema. Cinayet etdiňmi cezany çekmeli. Yine adalet. Gowuluk etdiňmi şoň miwesini ýemeli. Yine şolam adaletdir. Aydın ne biz 5.000 7.000 kilometre uzaklykda yine şu türmelerde 50.000 adamın ölenliğini biz 10 kunun içinde takikladık da. Bu da doğru değil. Yani devletin kuruluşları var. Onun başı var. Şonu günle suvatka eliyedi. Ne çadan bölüptür. O ne boluptur. Günle hava diýmek bunu döwlet bilýär. Yomunun gızıklı tarapam bar. Şu adamların içki organı berilen okmuşda köpüsünün. Hova bir şey demede bir salladın gurrunu var. O yazgısan var onun yazgısına berer yalak değil. O memediyat. Ol Bir adam diýede. diňe Bir adam. Son gurrun var kemini ödün sen. o diňe saldy adam däl Balkanda. Häzir ady ýadyndan çykdy, oň adyny soňky näme çykyşlarda aýdaryn. Ofisiýeriniň atlaryna hemme zadyna. O wakany görürüm bereýine. Bir mysal üçin diýip o gatykän bolýa. Şu ölýän adamlaryň içki goşuny o beren oklar. Onuň arkasynda bir zat bar, näme üçin beren oklar. Indi o bir tutsa Sanchas'a alıp barılýa Balkanda. Krasnovod'da Sanchas diýip aýtdylar. O 2007 ýa-da 6-my. O ýylnam soň aýdyp berermen, onu giňişlerini täzeden seyretmesem. Şu taýda o gowy adam diýä gürläbem dur. O sakalyny aldy diýä Sanchas'a girmänkä biziň ýanymyzda diýä. Gece saat 2'de diye. Gece saat 2'de o üst başına çalıştı diye bir adama menziş ýagdaýa geldi. O soň daňdan 6 töweregem diye o salafan neme sarıp o cesedini verdiler diye içki organam yok diye şondan kanlardan dur diye de. O gowy gürläp dur da o ay nesip bolsa o bu nemeden ama o çıkarız diye ýalak bir o gowy niýetli gürrüň edipdir ýaňky eskerler bilen. O indi şol 4 saat soň o ölüp çykýar. Näme üçin ölüp çykýar? Diňe o däl ine dünkü çykyşda dünkü de bolmaly diýal sapara ýalňyşmasam da bolýarmy? O dünkü ýaňky Dozan şaýatlar çykyşynyň 9-njy bölüminde şu gidýär diýe adam giden adam gaýdyp gelen ok diýär. Şu ama onuň her gelende 2 sany adam öldürmäne haky var diýär. O bu ölen adamlaryň içki organy berilen ok ýa-da hiç jeseden berilen ok ýa-ni 20.000 ýakyn ýa-da köpem. Näme bolýar bu içki organlara? Ýa-da içki organ mafiýasymy gurulupdyr ýa-ni türmelerde? Ýa-ni tutsaglar öldürüp o içki organyny satýan bular. Ine şoň ýaly bir meseleler yüze çıkıp başladı. Gatı bu Täze Türkmenistanyň guruluşy
Gatı kanlı bolajak ýaly sapar. Halmyrada. O. Bu jenayetlerin o jogapkärlerini nädip cezalandyrarsynız ine? Bir güne adamı tutsak edýän, türme atýan, onu her gün urýan, aç goýýan, öldürýän, içki organdan satýan. Cesedini ýa berýän ýa bereňok. Indi bu adamların cezası näme bolmaly? Tabii bunu beýleki tarapdan seredeli. Şu rejimde yine birden halk neme ecir çekti de. Eziyet gördü, ecir çekti. O maşgalalar dargadı. O öýsüz kaldılar. Başkalarının içindäki bir adam kemelse o maşgala ýen bir ýarym ýalakdyr. Ýok ýalakdyr ýa-da. Olaryň birden fikredin bir adamyň bir nemesi bardyr ha. Bir ýaşama islewi, umydy, arzuwy. Hem jaý gurup maşyna alyp bilýäňiz ya Türkmenistanda çağlaryny öýlentirip ýene näme dip şonýal bir arzulary bar da. Bu adamlar o ýok edildi. Bu adamlaryň öwesinde indi kimde bolmaly? Ýene pikredin bir türmäge giden ýa halkyň ýarym türmeden geçirdiler. Onuň 50 miňini öldüripdirler. O näme boljak? Onun içindäki tuberkuloza Hudaý dakladyn diye. Tuberkuloz. O tuberkulozu içinden çıkar ýalak däl. O indi şol diri galyp o türmeden çıkanlarym ýa tuberkuloz ýa-da invalid diýildi. Adam sanyna girmejek ýagdaýda çykýarlar. Indi bu adamlaryň öwesini nädip bolmaly? Olaryň maddi öwesi bar. Näçe ýyl ýatdy? 10 ýyl, 20 ýyl mı ýatdy? 20 ýyl boýunça etjek gazancı, maşgalasyna berjek peýdasy. Bunu kim tölemeli? O maddi tarapy, o manawy tarapyny kim nämetmeli, yapmaly bunu? Ve bu jenayet eden adamları nädip cezalandyrarsınız? Yine yakmak meselesi şu taýdan gelýär-de. Bulary yakmaly diýilen mesele. Ya gelmir meme kebine bana İşan Ulu Gulmuradov barada uzun görürüm verdi de bir ýigit. Gaty ýakyndan tanıyan o ne Berdi Muhammedowam şu ýigit gaty gowy tanıyanlar. O Galla ministrliginde o Hime ministrliginde o hojaluk ministrliginde şu oglany tanamayan ýokdur. O 2 metr 4 santimetr boýly daýaw ýalaw akylly o oglan bizim döwrümizde ýaşdy bir bizden soň nemeden şu reforma edip başlaýar o hojalugyny. O ýa 2000 näçinji ýyllarda 4-nji 5-nji ýyllarda bolmaly. Ödem neveti bilenem iş yok, nemeti bilenem iş yok. Ne şunu oğudan nepede eziyet çekip öldürdüler de. O Niyazov'um şuga ne prezident bolsa ne benden soň ne şulary ýala oğlanlar bolmalydyr de. Bir ýerde, o da Birleşik Niýden bolmaly. Onu şondan soň üstüne hüjüm edýärlerden ýok edýärler de şunu. Häzirkam ýaşlardan bolmaly diýär. Owa. Ulam ýaşlary ýok etjek miken? Owa. Ne şu oglanyň nemesine gatnaşan adamlar bardyr. O da ýuwaş orta çykýar. Mene özüm tanam ok. Ýöne şuňgur işte şollaşy gurrun berdi. O ýeke bu del, onlarça ýaladı. Hiç bir ýanky günä ýunkar ýalagym deme derler. Bana nerden düzeltip barýan şeýle bir adar ýolun oglan diýdi. Ana buň bedelini bir halkyň hadyna ta bular. Buň bedelini näde ödejek? Bir ýöne bir tan näle bir öle börküder ýala.
şu oğlun mün sanak berdi Muhammedov'a ya oğlunu ya töwereğini degen adam şulada. Mün sanak bilen değil. O bunun bedeli nerede ödedi çok burada. Ödüm bir ecesi iyi ölen yetimler ösen oğlun kalkadım bir prasto işgar yani. Devlet nemetinden hiç nemesi yok. İşçi adam. Yetişen kadırlarım şey diyorlardı. Ne? Sen devletin milyarlarından kımma da adamlar. Devletin hazinesi ile dağıtlar şu dağıtlar. Adam onu da dekindi nemeli adamlardır. Hoş ola adamlar näme üçin ýok edýärler? Aylan Ana- örilip hoş olur neme bar ýa-da ýene-de. O daşky güýçler hem gizlin boldukça güýçli bolýar. Yani açığa çıkandan soň güýçi alýan däldir olar. Böyle Türkmen'in eli bile nedilýär, Türkmen'e bir tiyin edin. Şular ne tırtlan in bir neme bir necit görülen hayvan var da tırtlan. Giyene Yırtıcı. diýdi. Yırtıcı hayvanı. No. O matly it demedik görün. O şulon sürüsem ödünü iýen ok. Bir-birini iýen ok da. Tırtlanın sürüsem. Olmada şular matlyk bilen eklenýär, neme diýerler, ýitlenýärler de. O şagalan beýdi der, ödülerini nemeden o. Möjegim şonalaktır. Yırtıcı hayvanlar hiçbir öz sürüsüne neme diýenlerdir, ödülerini ýiýenlerdir. Näýlek yırtıcı bolardy. Ýöne Türkmen onça da ýok. Bu namyt eden ok bu millet. Bir ýygyna radyny tereden ok kan. Bu aýlygan ştatlar, bu zatlar ýanky ekrandan gurrun görmedi kıyın. O dinleme ondan ümmetir kıyın. Ödem şu zatlar bolup durunda attı. Yok zat değil. Yine şu türmede işkence görmedik. Yani, pitka görmedik. Maşkala yok. Hem de maşkalada bir iki şunu görün. Demek ki ne biliyen? O bir del, iki del. 200 bin adam gödüğünü getirip biliyeniz. Şu emeden geçen, şunun hayfi yerine diydem, şunu reyarak eziyeti görün adamlar. Bu giden sistem var. 200 bin adam demek, hem de demek o. Gödüğünü getirip görün. Ne? İranlılar gurur görüyor da. Atavay, tavolunlar. Olan hukuku oturan Türkmen rayetlarından bir tapavutlu. Teve fostarları var. İçhana. Yilla bir tapar ingolmanına forat duruyorlardı. Taşında ne mi? Türkmenin olur yalı fostarım yok da. Olur yalı hakam yok. O tinekçe de yok da. Yani İslam dağıtlarını etkiledi. O sen iç korunun gövürlerini yarata. Ben akşam yakıdıp, içini oşadıp, halta atalıp, yadın gövürüyorlar, yadını ölü deyip, fotoğrafını tavşayan olmamı mümkün. O da belli değil. 20 binden uğrak, madarı belli değil. Demek itkiğinde vardı. O uçta olunu okulattır. O da haklısın. Bu hem mecenin büyüğü yalandan başladı. Yalan. Yani çok için bizim atıvavalarında devlet makamında devlet adamı sultan olunu da diyedi. Sultan olunu da yalan söyledi. Cezası ölümdür.
Bizde arkayı. Gurgun vermede gatı kıyın halmırat. Bu zatları onu. O Halmırad'a söz vereli. Buyur halmırat. Sağ ol. Gata ağır gurrunlara edip otuyum sapara. Yiğitlerin üstünü yetirip otuyum. Şu zatlar hemmeci azı hakikat. Salgımam del, bir kino da del, birinin erteksem del, bizim durmuşumuzda 30 yıl var her gün qaytalanıp duran tragediya. Halkımızın ıkbalına günlük qaytalanıp duran tragediya. Yani bir mesele bir zatta, yani sol tragediya her maskalan başına Hasan geleceğini hiç kim bilemekti. Şuun komşusunun başına gelen Allah dedenak ertimene meydimden nelerlerdi. Yok bolsa şoları bolya bede hiçti. Ne şeydi şuunu geldi. Yine Türkmenin tragediyasının başı şu taydan başladı. Yani tapara qaydıp verdim ben qaytalab oturmayın. O türmelerde çekirilen ezerleri, cebirleri yani birazcık üstüne koşayın. Sol şu tayda adı Muhammed mi diye adı şunak iyileşimizin bir aytti. Ol emedi. Povru bolup işleyen. Şu domuzu öldürüyorlar, iyiyorlar, hatta hamının koyanaklar bize şu taydadı. Şimdi ben şu taydaydık beri. Şu domuzun hamı, kulağı, kellesi, ayakları nira haslanıyor, içerileri bile. Sol din uğrundan tutulan yaş yigitlerimiz var. Dinini, aktakadiyatını doğru dört bercay edip oturan. Şoları hükümet toparlayın, köpçülükleyin, yekelikte, bilelikte tutup turmeleri var. Yadır şunun içeri bir yer çıkanlarla şunun içinden değil. Yine siz dininin yanmazsan mesela paradokta deyip şol domuzun hamını, kulağını, o kellesini şolan kamerasını okulaya besirip veriyor. İyiseniz de şu, iymeseniz de başka damak yok deyip. Ben bu zat irrak da urgelli bakavar. İnanmacağım olsam, inanı realettilerdi. Yoksa hani bu domuzun hamı, zıngılaymalı yala koça, yok. Şolaridir yani. Ol bir ine cenayetin ulusu, oları devlet adam tadal, oları Türkmen ya Müslüman nimele mükellefine olup da bulan eden cenayetin varsa. İkinciden yan kemina da geçti. Şol bir sakçı olan eskermeden şol türmeden giycan kıllayar tağat ikide türmeden alıp gidiyorlar Krasnovodski keselhanasına. Şu tayda şiarın tağattan son sağdın baran adamın cesedini veriyorlar plyonkadalar. Cesettenim kan akıp dur, karnını dilip ben organlarını alıp dururlar içinden. Yine sol adam sol eser in şuurlar yazıyor. Ben şu tayda hayran alım. O ne adı hikayeni duran adam, zanıta adam. Birinci keselhane alıp gidiyorlar. Sonra o taydan iştahım tağattan cesedini veriyorlar. Ne amşin edil yaşadı? Dine organ satılmak için edildi. Bir dövrden beri bizim eşitliklerin yani harbi konfliktler var. Yani uruş Türkiye o tayda bu tayda yesirdi şölleri ya da yani yok olurlar. Şolun organ mümkün olsa yığınılıp akıdıp onu insan satıyorlar. Bizde olsa dir adam ölür organı satıyor. O yani şol eskerin aydiyan yılı 2007 yıla demişti. Yani Kurban olun son tayda hakimiyeti basıp alan yılına demişti. Ene bizim Lokman yapışanlık ene o halkının ene işkoşunu dışarı dünya çıkarıp sattı. Munça bolana göre onlar hanamaydıp beren. Her böwreğin bagası $50,000 vatandaş. Her böwreğin bagası. 2 böwreğin şol neresen benin satan bolsa $100,000 olur kazandı. Yüreğin satan bolsalar $500,000'dan $1 milyon şöyle bagası var bir yüreğin. Onun seyrediyorlar da yaş yigit orta yaşta akın. Yaşına vararak yok şu bagası. Son bağıram $250,000'dan yukarılığına gidiyor. Ben böyle korganların hesaplanma. Yine şuları yığınap akıdıp dışarı yurda satıyorlar. Näme üçün Krasnovodsk diyen soruğa geliyor şutaydı. Tep Krasnovodsk'da aeroport var. Onu kesip alyalar gerek organlar şu taydan samolyotda yüklep uğru diyarı haysi devlete sol organlar gerek varsa. Onu yetiştiremezler. 5-6 saatin devam. Tep anırda hem xirurglar arası otuş organları bir yerine koymak için. Oylayan adamları pulladılar. Dünyada milyonerken. Onların farkı yok. Kimin organını getirip koydular. Onun yaşatı geliyor. Pulu kâr. Bizimkilerin ana şu türme sakçıları cenayet topar bilen belelikte business adam birincine birbirine tutuyorlar.
Türme basyalar, elindeki akıl emnagın alyalar, öýse de uzarsız goýýarlar, çağalar, hani köçede yarım yalana köpsününki. Onun töweregi bilen kim bilen gatnaşan bolsa, olaň memlagyn elinden alýar, oradan basyalar. Onun içinde zany sagdyny bar bolsa, ýygyny innesiz bar bolsa, ine organdan geçirýärler. İnnegisi bolanna da organdan geçip, o organy alınan adamlar jesedi gowşurulmaýar dogan garyndaşyna. Son birden açılıp bilinämesini. Olar ine çölle beýwany ya bir çukura gapgar ya asyl mazarlarda görmeli. Ine jenaýatyň ulusy ştaýda ýaty watandaşlar. Ine de dälilen dogry habar diýilşi ýani. Ondan bu zatlar bir günde bolan zatlarlar. Şu zatlar barada biz oğullar çyllar aýdyp gelýär. Yani hani halktan reaksiya, hani halkın şu zatları misal parağı doğraydı oturdu. Ölümüde eýelik etmejek bolsak biz onu näil adam bolýar, yani millet bolýar. Şonu edi bilen daga. Ya ozalaydylan akdyjak bolýar. Yani da bir surat çykardym şu tema barada aýdyň. Ene seretme. Görnem ştaýdy. Ene şu 2003-nji ýylda 2 aprelde Şweýsariýada, Jenewada Yankı Moskowski mechanizm saparağı sen goýulýar. Ine ştaýda o, ine men gapdalymda chetde Vitali Ponomaryov oty, memorialyň başlygy, ortada men gapdalymda Emanuel Dekov oty. Şol ýemäň bir yankı Moskowski mechanizm Ýewroparlamentin bellani, ta gapdalda Liga Papravam Çylaveka de Amerikadan gelenler. 54 döwletiň öňünde garalawjy bolup çykyş etdik. Ene şu özüni hökümet, döwlet, prezident diýip atlandyrýan haramzadalar edýän jenaýaty. Hemmejik şu taýda açylyp görkezildi watandaşlar. Han oň halkyň reaksiýasy. Bir 2003-nji ýylyň gurrumy. Äpsümalýam 22-nji ýyl, 19 ýyl geçdi. Şu 19 ýyllar gör bak näçe müň adam bilkaslaýyn öldürildi. Jebir sütemese de war etdir. Saparağı sen berden aýdýan enterim 50 000 diýip. Ýok ýaşyl beýle däl. Şol ýanky 95-nji, 96-njy, 97-nji ýyllarda millet un ýerine makaron üwäp ýen ýyllary gaty ulgyrgynçylyk boldy Türkmenistanyň türmelerinde. Tomsana da gyşyna da iýmiti bolman. Ine şu taýda her aýda Tomsonyny her aýda diýen ýaly 1-2 adam ähli türmäni alanda ine şu taýda türmede ölýär. Türmelerde, birde türmede däl, ähli türme. Her aýda ondan pikir edip görün. Geçen 30 ýylla, 90-njy ýyldan bäri näçe müň adam beýguna öldürildi o taýda. O türmede de däl. Türme ýetilmän, ol urulyp öldürilip, soňra ol gumumy kanalymy, deňizemi taşlanan adamdan sany sajagy ýok. Şuň olar kim hazaplasy? Han olaryň hossarlar. Ene şu taýda biz öz ölümimize özümüz eýe çykmamyzsyň, olaryň edenini edip ber. Etjegem görnüpdi. Ene şol men aýtjagym, ene şu saparaga alyp barýan şol ýanky şaýatlyk görkezmelerde adamlaryň aýdarlarynyň üstüne şu zatlaryny, şu maglumatlaryny doldurmakçy bolýar. Ýa-ni kemine daýdyk geçdi, aýdynyň bir çetine aýdyk geçdi. Ene bir saýlawlar barada da ene düýpbe girişmeli bolsa men daýdyp bere watandaşlar. Biz üçin şu zatlar gende. Ya Gurban Gulyň näme etsem petsemniň barlygy size 2,5 ýyl menden ozal aýdyp gelýär saparaga beren. Soňuň şu zatlaryň näme bilen gutorjak. Ýöne şu taýda bizim aýtmaly zadymyz bar. Eger siz halk bolup şu zatlar çydaýan bolsaň, şu zatlar göterýän bolsaň, ola Gurban Guly oglumysyň getirip itine motor dorar, siz sesini çykarman otursaň. Ene bolly, ene jogap size. Näme üçin şu güne düşdük? Ene näme etmeli? Diyen soru öňe çykýar. Näme etmeli? Ine düşündürip gelýär. Näme etmeli? Ine 2,5 ýyl bar, ine şunu etmeli. Hani döreden orluklaryň barmy? Bar. Ýöne yeterlik mi şol ýurdun üçin? Ine soňa şu taýda jogap bermeli ýeri geldi. Siz watandaşlar halk hökmüni öz hak hukuky üçin inni bir göreşmäge taýýarmy? Taýýar bolsaňyz onu hereketiniz görkezin. Biz hemme zady daşyna dödüp koyduk. Orucu meclisem barany nähil kanunlar kabul etmeli. Saýlawlar nähil terze geçirmeli. Halkyň nädip daşyny içini iyi misalaly goramaly. Şu saýlawlar geçýänçe.
Ya parlament hökümeti tasdikleýänçe. Gurucu hökümetten taýýarladyk şo taýda wagtlaýynmy onu soňun dowamyn parlament tasdikleýär ya başga bir ýerine getirýär. Ola ýa bize degişli soragda parlamente degişli. Hemmejikler taýýar öňüňize goýduk. Hem ýaş ýigitler de paraga bilen beýlekle bilen akylly başly ýigitlerimiz gyýlamyz bar ýeterli azala. Ähli meýilnamalymyz, ähli planlarymyz ilkinji nowatda etmeli işlerimiz. Hani yer suw reformasy bütün Türkmenistanyň ähli ykdysadyýatyny galdyryp biljek meselelerin hemmesi senin dikkatinize öňüňize goýuldy. Indi şol çeýnap berilerine de başlaň bol obrazlaýyp aýdýar, indi şonu ýutmaga ýaltanýar halk bol. Indi biz etmelim onu. Dünden beri ben üstümde başa gettiler zannetıp ahli yerden yurdun içi daşı Avrupa Amerika ahlisi. Halmurada inni biz näme etmeli? Hani ola 10. Mart'ta saýlaw geçirjek diye biz näme etmeli? Birinciden onun 10. Mart'ta saýlaw geçirjek diýen düýbünden bir kanun. Onu men size aýdyp berýär. Eger islenlik ýagdaýda, islenlik şertde, eger biz konstitusiýa ýüzlenjek bolsa, döwletiň kada kanuny onu saýlaw geçirilmezden 3 ay öňürtdi. 90 gün öňünden saýlaw komissiýasy ýa-da meclisiň başlygy şuwun meclisiň başlygy yglan etmeli. Ine benim şuwun taxty saklap oturan kanuny bir kanun prezidentimiz sağlygy zararly ýa kellesiniň işlemeýärligi zararly ýa özüniň islemeýärligi zararly wezipesinden çekilýär. Şonuň üçin biz häzir şuwun yglan edýär 3 aýyň dowamynda saýlaw geçirmeli. Demek şonu yglan edenden soň meclisiň başlygy soň saýlaw komissiýasy düzülýär. Saýlaw komissiýasy soň ýerlerdäki saýlaw участоklaryny düzýär. Her bir etrapdamy, şäherdämi, mektepdämi sany adamlaryň atlaryny, familiýasyny, saýlawçy sany hemmesini ýazyp pasportlarynlar bilen şonu çykarýar. Soňra gaýda 2-nji aýyny dalaşýarlar ortaga çykýar. Näçe adam bolar? Prezidentlik kandidat. 5 adam, 10 mäşmi, 20 mäşmi, o bize farkı yok. Şu açık bolan ýagdaýyna olary öňe çykaran kollektivlermi, adamlarmy, ya şular ýal partiýalarmy, ya hereketler, bizde olar ýal partiýa ýok. Ýöne hereket diýse kim malyan bolsa ýuşup bar şo taýda kanun boýunça kimden ýa prezidentlik kandidat görkezme hukugyny barlygy. Ine şolar çykarýar. Soňra aýam şol öňe çykan kandidatlar registrasiýadan geçenden soňra bir aýla halkyň içinde her bir edarada aýdaly telewizyon ýa-da gazetda, jurnalda, radioda islenip mümkin bolan habar feriştesine çykyş etme hakam bar, hukugum bar, borjum bar. Şol edilenden soň saýlaw güni gelýär, saýlaw güni halk ondan soň kandidatlaryň içine kime ses beresi gelse şoňa berýär. Ine bolmalysy şol. Ýöne bizde bolýan zat näme? Şu mahal aýdýar da ine ogluny goýjakmyş dem. Halk sesini çykarmana tursa düýün goýdy ogluny. Kemin aýtdy bankada siňe tapawdy näme ol? Ene siňetmi ýa ol çağa siňetmi ikisem siňe? Haýsyn oýuňda näme? Bize bildirýän zat ýok dogrusyny aýtsa. Sebäp onuň ikisiniň iş etmejegi görünüpdi, peýda gelmejegi görünüpdi. Ne halka, ne döwlete, ne millete. O bir kay ağlanmalarlar, un verenmelerler, ya gant verenmelerler, ya yağ dökünmelerler. Ya bir yıldan soň ýene de şol öňkü diktaturadyr. Bu Türkmende bir söz bar, ýa anekdot aýdyp beren onu. Ýeme diýip bir adamyň owadı ýemesi lakamy eşek eken. Ýagyr bolupdyr şo hem gören ýerine ay plan eşek de plan eşek. Onun ýaşlylar ýygyny ýaşly mena şu ýemen lakam götürmekden ýa-da gaýrat edin ene men bir sadaka edip goýun öldürüp beren bar. Lakamy çalsın diye. Bularım bolýar diye. Sadakada niýerler. Indi diýe şuwundan şeýler senne kürre boldum diye. Lakamy. Alym begen gitýär öňünden çykan gomsuny aýdýar boldy mena şap ine şolar ýaly eşek lakamy aýryp kürre dakdylar. Olam diýe näme begenýän samsyk bir ýyldan soň ýene eşek bolarsyň diýe. Olarsyň. Ine biziň kim şol watandaşlar. Ine şuny goýandan soň bir ýyldan soň biziň mümkin eşekligimiz bar, üýtgejek zatymyz ýok. Ol eşek bolan eşekden enaýy bolmy? Kim haýlýar? Enne şu taýdan ýeriniz ýerli görkezme. Watandaşlar, gönüňiz aýdýar. Biz şu 7-nji ýylda geçiriljek şu basyp alanmady, ana Venada hatymyzy ýazyp goýdum men ozal aýtdym. 10-njy ýyl hakysyna da
isleğimiz belirdik, salmadılar yurdun içinde. 17. yılla akıtamadı. Sebep, salınmadığı ne için? Halk yok, bizi kollap çıkışıdır. Şular gelsin nip talep eden halk yok. Ya şu hükümetten biz adaletli sayılav isteyasip, hani ayağını depip duran, döşün kakıp duran halk yok. Bolmansam onu bize ne hemen katı veriyor. Biz ne etmeli? Hem zat tayyar etip koyduk. Yine 2 tane yaşığı da mı hükümetin vekili. Hani sapara götü. Yersu reformasını ozal arzu eden inişmal yerine getirecek. Men o tenne batadesli kanun tarafınız üpçün edip vereyim. Başka size ne mi gerek? Ben düşünüp bilemem. Vatandaşlar. Artık mı stayda gerek? Gayda hareket gerek. Harekete bereket diye. İnni gorkozun stayda. Grazdan pozisyanınızın, durnukluğunuzun, edermelliğinizin, hayratlılığınızın. Zenalın iyiliğini bukunup, yenzezinden bukunup yatmak gerek var sizin. Siz gidin de göresin, talep edin diye. Gördü onu yazın da vurun. İnni erkeklerin ortaya çıkmalı yeri geldi. Ben sonra açacak oğlum. O ne ahil borka, ne adıp borka. Hana ol edip otur, o etçeğim bile. O 10. Mart'ta sayılı olma asla hakam yok, hukukum yok. Yani ol edip otur. Halktan gayta ol varana. Anam ötönür. Hayti birinizden sonra yemani halk maslahatını döröttü. 56 adamdan ne var? Yine söylenen şuun kuun sizi dolanır otur. Şöyle mi? Ana şu taysa para el galır ya men durayın haydi verdi. Deme hal burada saylo var arada aytın savol ben şu üstünü getireyim de buradacık. O postsovet sistemasının hem becerinde yani etada Türkmenistan'da siyasi reformu bolmadan saylo dilen da formalistler. O sebebi saylo demek tanrık demek de. O şu tanrının koruğu. Onun prozraçnost, açıklığı üpçün edilmelidir. Şu üpçün edilmeyen geçirilen sayloğun hiçbir sayloğ demesini taşıyan değerler. Yani özün ağlatmaktır. Onu yine görüp gördünüz. Yine Belarusya'da gördünüz. Şu doğru çıkanla da yani gerek adam tuttu da. Orset'te de gördünüz. Kazakstan'da da gördünüz. Özbekistan'da da gördünüz. Türkmenistan'da da bir kitaplar gördünüz. O yani saylo sisteması hükümetin eline bolmollardır. O ne gördü geçirip gözün saylarda. Başka bir yerini sayılacak manası var mı? O şu tanrık bu milletin namusıdır. O bu millet göz namusunu korup bilen o tanrının namusunu nerede korusun? Yani hukuk korucu orgun ilanın işleşine gurrun verip oturuyoruz. Şimdi şu dağıtları görüp, eşitip, dinleyip Stayda normal saylo olur deyip yatsak büyüşüne iyileyem. O ilki bile yani altyapısını etmediler. Hep mi zaten? O saylo sistemasını oturtmak için ilk bile siyasi reform etmelidir. O devletin kuruluşunu nereden kurmalıdır? Onun süydün karıştırıldığını, saylo sistemasının karıştırıldığını üpçün etmelidir. Çoğatlar bolman saylo nün zapar geçim. Bu yön rüyadığın ağlamaktır. Yani şunu edecek olayanım şol. Yani postsovet demesinde im ulu problemi şudur. O Sovet adamları bu dağıtlara bir sütlük yemek terediyorlar da. Şunu üpçün etmensiz saylo geçirenizde ne kimi sayılacak? Ne? Bolyan da çodur. Orset'te de şol. Belarusya'da ne öyle gördü o da. Lukashenko. Saylanmasa da gidecekler Saylanmasa da miydi? saylandı. Gidecekler miydi? Oo. Men devam ediyorum. Bolya hal bırak. Yeme vatandaşlar ya da yine şular realak olup durdu. Orta mesele çıktı. Onun çözgüde ne emedi?
çözgüden aýdyp otyn. Halk dymmaly, halk herekete geçmeli. Biz aýdyp geçdik bolsa nähil tertipde herekete geçmeli. Bir azıcık özüň gorkozmagy gerek adam. Ýöne bana jaňa diýerleň içinde şu geçen bir suwtdan dowamyny ene o aýdyp durlar da biz ene halmara bizem ende wagt ýetdi bizem çykyş etjek o nerede näme etmeli bolsa maslahat berin o näme hatyň aşagyna gol çekmeli bolsa hereket etmeli bolsa diýip ene o ýurdun daşyndaky ýigitlerimiz gıýlamyz ýazyp otdy. Sag bolun. Biz ýa-ni çydajak galy atamyz ýa şeýtip ötürdi durmuşyny. Kakamyz ýa-ni dymyp oturdy diýe. Indi biz hem dymyp oturjak bolsak biziň çağalymyzyň gelejegi ýok. Biz şoňa gaty dogry düşünýär. Ýöne watan bizinki biz hereket etjek diýdi. Ondan soň diýe dünýä gurban gulaýtdy diýe. Indi geleri ýaşlary bermeli. Ine biz ýaş ýigitler gıýlar biz etjek şonu diýe. Watany biz dolandyrjak diýip jan etdiler. Sag bolsun. Ýöne şunu bütün halk diýse boljaga. Son tarapdary. Halmurat bu Gurbangerliğine diýäni şu aýdyň kemine dagyny gödegine tutýan olaymy? Mümkin. Şon ýaly Mümkin. Bolup biler. Ýöne bu zatlara watandaşlar alňasaman çemelesmeli. Azygan ölmez alňasan öler diýe. Biz alňasamanlar muny töwerekläp seredip haýsy ýerinden dogry dürst urmany başarmany nişan almany biz bilmemiz gerek. Taktika var, strategiýa var. Bu meselelerden birazcık bas çıkarmalı. Yani dadı bida tane oğlunu getirecekmiş. Biz onun işini odalarını bilýär. Yani getirsin bize gereğim şol. Biz soňa garaşyp oturýarys. Oy bolsun önküden beter bor. Onun oğlanına näçe Türkmenistan dolandyryr diýär. Ol bir ýönetim şoňa ýol berjekmi? Mesele şo taýdy. Biz on geleceğinin gurrunu etmeyin. Siz millet bol, vatandaşlar. Bärde hiç bir öykü kiyini, on iýgen jem yok, başga da adam yok. Menne size sorak var. Siz şuna yol berjekmi? Ya yok mu? Yok bolsa onu harekete geçmeli. Nähil formada geçmeli. Ozal bir çetini aýtdyk. Indi şol eger hakykatdan şolar ýal saýlawly geçirjek bolsa, onu ikinji tarapyna aýdyp ber. Ýöne islenlik saýlawyň ýeketäk goragy bardyr. Onsa para kimi gürleşemizde aýdýar da sanlyga awat bolmaly ýa-da sanlyk diýmek şo saýlaw şol sanlyk şoň içine bülten atylýar. Şol awat bolmaly diýildigi şol şoňa hakykatdan hem adamlaryň gatnaşan adamlaryň beren sesini dogry dürst sanamak. Şu mahal bizden 10 adam şo tak kandidat barana da sanawçy hökümetiňki bolsa erti ýene de miskin sokary ýeňde diýip çykararlardy. Şoň üçin saýlawy geçirmezden ýa geçirilenine paralel sanlygy öpçün etmeli. Şoň goragyny, şoň sanawyny. Ine şo zatlar var. Watandaşlar sizem ýurtdyň daşyny ýaşap berildiňiz bar. Özüňiz gatnaşmasaňyz görünsiňiz. Ýewropada näil saýlawlar geçirilýär. Nädip halk şu zatlar oňlaýa ýa garşy durýar. Indi siziň hem jarlanmaly wagtyňyz geldi. Men şoňa diýip aýdym. Indi özüňiz düşünüp başladyňyz öňümizin garankydygyny. Häzir ogly gelse ondan beter garankyrajagyny görüp dursun. Şu golkün aşağında ýaşabaly bolýarlar. O şo da başga çare ýok, para ölüsini eýelgedi bilmedi. Gaýyn garyp. Geýdek kime haçan ýetjegi belli däl, şoňa garaşyp görmeli. O. Men gysgaça şol, eger soraglyňyz bar bolsa berin, men jogap beren, kemine barmy maňa berilen sor. O hiç haçan o ölerin ýöne ýol bermerin diýär bir ildeşimiz. Yani bundan soňra o bar bir diýir ölüler ýalyk bolduk diýä. o ýok bular ýalyk ýaşandan ýaşamanyňa bu. Ine Aýdyňa o söz bereli, Aýdyň elini aldyrýar. Saýlawlar arada halmara da şol häzirine daşyndan Türkmenistanyň içine ýa-da dalaşgar olup giren ýagdaýymyzda da hökümet sanasy ýene sandy. Şonda da halka nandyryp bilmeýär. Şoň üçin hem sizi şo tarap almaýarlar olar. Sebebi cemiyette ýa-da halkda bilemek ýa-da bir immuniteti var. Olara näme sen aýdanyň bilen kişileri aldap bolýar, ýöne ýa-da cemiyeti ýa-da toplumy aldap bolýar. O netijeni ne de olsan prosent kazandı diýip çıkarırsan, ýöne olur kime ses verenini bilýär, yani podsoznaniýasy var. Cemiyetde ol bilýär, şo saýlama anlamynda bilýär. Şoň üçin olar saýlary ýaly diýerler. Kim saýlatmak isleýän bolsalar, şol tanalýan adamdyr. Beýlekler hatda adam
çılçırma atlar gelýändir, uzyn atlar goýulýandyr. Saýlaw ünsürip görün ol. Yani komünizmden kalan bir sistemadır. Yönepe bir sistema, yani şu taydaki adamların adı neye tanış olmalı, sonra çılçırma at olmalı. Yani istemesen şu televizyonda görüp gören adamın sayılar yağlı etkenler. O sağlamak bilen yanlış neticeni yanlış görkezen öyle cemiyet, yani bilinçaltı cemiyetin köpçülüğün diye o kimin sayılarını biliyor. Son erteki gün istendik adayda karşılık görkezip bilecek bir potansiyala uğrayıp biliyor. Onun için onlar başından neyine katlaştırmazlar sayılovları. İkinciden hemen Halmıra Dağ'dan soracak çok saylov uçaklıklarında kamera düşürmek kadar var mı? Ya da halkın istendik bir köpçülük bir ovan ya da bir yani etrafça mı rayonun diye adamları toplanıp şolar öz içinden biri şu göz ölçüsü olsun bizim sandığımıza deyip bilmez mi? Göz ölçülük eden adam kamera çekip bilmez mi şu bir gün olsa 24 saat kamera çekse şu sebebi saylav demek açık proses devlet sırrı da ya da cinayet olarmış onları kamera çekmek surata düşürmek. Aydın o bu demeden o bu giden sistemadır. O bunu bilen adamlar var yani kontrol edilen her partiden dalaşkan nemelerden gruplardan her saylav nemesinde öz vekiller olyanlar. Türkmenistan'da o şart yok. Türkmenistan'da mekanizm yok. Yok, mesele şu taydı. Saylav geçirip böylürler. Bu Halmurat buyur. Buyur. Verseniz men Aydın soruna cevap. Aydın doğru soruyor da sapara bizde Şveçya'da işlep duran partiyalar yok. O barker birinin vekil durur ya şu taydı. Urna sereder yani. Sol sanlık birinciden eme olmalı. Neyle aynadan ya içi görünüp duran olmalı. Bizde olur ya zat yok. Sanlık yapıp onun içinde ne matlanan belli de. İkinciden Aydın sorumu. Hükmani şartta şol urnalar surata düşünüp biliniyor. Yani dinle şol kabinan içinde şol adam kime ses verdi, şonu almak var ona. Ama şol lakalın içi surat alınıp biliniyor. Kim şota artık masyankı neyme okladı. Bir bülten bilen vardım ya, bir top bülten okladım. Yine şol riyali kemçilikleri ya, yani Rusya'ysak kemçilikler Türkmençay'da belleme için ya yüze çıkarmak için. Ondan ol saylaw başlygy, saylaw komissiýanyň başlygy, mugallimim, direktorum artık bülten oklap bilmiyor kimem bolsa birinin haýryna. Hökman edilmeli. Biz geçirjek saylawlarymyzda hemme ýerde kamera goýar. Biz açyk giýip hiç saylaw geçirmeli. Halk özüne gerek adamsyny saylasyn. Deputatynyň, hakiminiň, beýlektiniň. Şoň üçin aýdyp otursa watandaşlar biz aşakdan maslamaly saylaw yerli hakimliklerden, yerli hökümetden, yerli dolanyrşdan aşakdan yokorluğunu sürmeli Türkmenistan. Yokordan aşaklığını değil, yokordan buyruk verili aşaklı yerine getirme. Yok, yattan çıkarın bu zatları. O elektron devlet değil yani, o gülkünç ya oyuncak değil, bütün dünya inni sona geçti. Biz Türkmenler o ilin izine süplenmelerle, ilin hiç olmanı ortasında olmalı. Çurbasına çıkmasın deper. Yani başına çıkaracak yaşlarımız var. Ne hemşin siz olan diyene kulak asanıza. Ya yalan zatı var olsa elinize hasaplarınızı alın da çıkarın. Aydın. Yani keminen diyeni yalan. Aydın yalan. Yine bir yerinin kışı taparagan. Ne doğru ya menki yanlış. Aydın sodatlar. Delil getirin kanun boyunca ya beylik zatlar boyunca ya öz fikriniz boyunca. Gelin arak maslahatlaşalım. Biz millete hemmem. Şonu için aydınlar. Neyme karşılık bolup bilerdi ya da karşılığın formalarını dürlü biz aydıp verdik ya o zaman. Yani şu gerekmeyecek zatlar vardı. Halka ağrım düşen dağdan değil. Şu kitaplar her öyde diyen yalı var. Alım koçadın. Biz şunu ne razı? Oy koçulurdu yapsın son kitaplar. Ya portretlerini neydim? Çıdın pozun yok edin. Ya koçulurdu yadın sonra o gün moluyumdu. Kim etti onu? Şunun karşılığın bir forması, protestin bir forması vatandaşlar. Bir yuvastan azıcıktan kalbinizden korkuyunu çıkarmalı. Ya kulçuluk düşüneceğini ayırmalı biz hemmemiz.
Gel şoňa gelelin diýenler. Şonu etmesek boljak gel. Biz taýýar. Haçan çağırsanız hökümetimizden taýýar. Parlamentin saýlawyny biz geçirjek diýip boýnarlyk, saparaga da boýnarly, barar barmaz elektron hökmüni geçirir. Adamlar ölçek geçirir. Şol yer suw reformasy saparaga boýnunda. Ederim şonu. Ene şoň üçin siz yerli yerden indi bize de kömek gollaw gerek. Yani o doklanyalı yoksa saparagan işlerle bağışlan olup bağında para edip ovadan ne pevardı berleyen görkezmeleri dinlep onu da atın kıyal yürek gerek çıdap çekmeye. Hani jurnalistler, hani yazıcılar, hani bu hukuk koruyucular, hani sorukanlar cevap yoktur. Şoň üçin öz göwegimizi özümüz kesmeli yeri geldi diýip men size 2 ýyl ýarymlar aýdyk gelýän haýyş edýär watandaşlar. Öz geleceğiniz için, öz çağılığınızın geleceği için, yeri geldi, görkezin karşılığınızı, istlenlik formada, başarıyan iyisini dedin, başarmazsanız etme, başarıyan iyisini dedin, kâne, ne için sodatlar edilemez. Mesele şutaydı, bu, gürleşersem, her gün gerek bolsa, günlüğü nasıl çıksadır, çok etçek bolyan iyisin, getirecek neticesi var da, sizem aktif katmasın, yurdun içindekilere yeter kalıp bilenak adamlar. Ayho kalıp bilenak diýip otursanız hiç kim kalmadan da bir seyredip otur. Biz otursa sizin önünüzde. Ne için olar oturana sizin önünüzde ya siz oturun da onun önünde. Özünüze berin şu soruyu. Sizin nämäňiz kim bizden? Vatandaşlar bolmada beýle zat. Vatan gidip bar ya ellermen şona diýär. Şu şey gitjek bolsa biz 10 ýyldan soň Türkmenistan tozunyň tapmaýar. Indi gördüm dura. Bolýanda kanun tarapdan aýdy. Şu mahal yurdum 50 götürüm ilatı diýip aýdy. 60 diýil ýa-da biz 50 diýip alaýyk şonu. Sapara 50'si yurdun daşynda ya 51 ya 55 götürüm. Şolar saýlawy içine salınjak gara yurda. Ya bulyň hemme hakykyny mahrum edilenligini anlady. Ikinciden yurdun içinde galan 50 götürüm diýeli ya 45 götürüm. Olar ses berme okuyuply halk. Ýok, olaň deň ýarsy mektep okuwçy da ya çağı şu adamlaryň ýygyny goýup gaýdy. Çağasy. Garan şol ýaşy beýginiň o 90 götürmi garry gurty. Olar näme bolçak gänden bilenä. 30 ýylly bular edilýän şu derejä ýetiripdirler. Galan 10%den kim? Hökümetiň elinden ya türmelerden ya ýene bir ýerden haramlykdan öz çağalaryny maşgalaryny ekläp oturarlar. Bolly gutordy şöýlenen saýlaw ýapyldy. Onun diýmek, eger saýlawçy sanyny alsak, umumy Türkmenistanyň ilat sanynyň 20 götürmem ýok ýurdun içinde ses berjek. Ondan 20 götürüm ilat bilen 80 götürüm hasap edilme geçirilen saýlaw kanuny bormy? 3 aýda geçirilen de şol. Bolmaz elbetde. Bu bolsa bir aýyň içinde etjek bolýar. Ýok da bar edip görkezjek bolýar. Eger halk razy bolsaňyz, ondan beter nedir? Ertesin itin sürek getirer parlamente. Şular deputatyň biri Aşgabatdan. Näme üçin ýok? Näme üçin ýok? Aty bilen girer ýemäň içine, mejlisler zalyny. Halk çekip çydap otyr. Mesele şutaýdy. Diktatorun gurruneden da, jenatkar toporun gurruneden da, vatandaşlar. Olar etçegini edip otylar. Edip bilsin şu 30 ýyllap halkyny göz görteli edip otylar. Hana, odan nepankinem açyp görkez aýdyp otyr. Şundan beterim bir jenayet bar bolsa, çekip çydary ýagdaý bar bolsa, ya başga da ýerin bir küncünde şular ýa jenayet edilýärligini bilýän bolsaň, getirin goýun şutady bilen görelim. Ýok, bolla birçem bol vatandaşlar, men şonu aýtjak bolýan size. Menden öýke kinetmän hiç taýdy agyrrak diýe saparagy da janyň ýangynjyna diýe ol halky kemsitjek bolup diýene halk kemsilip ýere sokuran halk ölüsine edip eýelegip bilen daga ölümi de. Erbet ýer şol watandaşlar. Bolla men ştaýda duraýyn sonra bolsa okan. Halmurat men bir şunu ýemäni owadan nepäni bir jemläýin ýene de gysgaçyk deme bilen şu 50.000 ölüyüm biz hökümetten gurban gullun. Hökümet bir adamlar var hatta Türkmenistan'da. Şoň üçin şoň öýünden torayan. Şolong adyny berjek. Taga 15 gün strok. Onun 20.000 adamyň cesedini görkezjeksin bosarlarna. Taga gün şu. Ondan soň o biz temure başgaça urluş başlardy.
O halk ne sizden fahiş. Şu meselede dert durmalıdır. Ne konkret mi talap şey. Yalan olsa da çıkından aydın yalan değil. O yani 20 bin adı bina dir oldu türmeye açık görköz. Ne sana ne Kurban geldi. Sana ben o prezident odur budurum diye mokta. Şunu 15 gün ne ağırsı 15 gün. O ben sana hüküm vermeli hakkım yok. Yani ben halkın adından şu 50 bin demetin adına ediyenler. Şunu etmesen temiden başkaca uğraşıyorsun. O ne aile uğraşıyorunu önünden ayıtmalı. Oradan hükümette işleyen adamlar vardır. Şu zatları çok affeyen. Bu zatlar size de değiştiler. Sizi yakmalı, oynamalı adam da şu zatlar için yakmalı. Şunu edenimiz için. O ben cellatlığımdan hem der. O ne siz adamları diğerlerini öldürüp bilenlerden bir sizi yakıp bilen yok. O şuna karşı olacak bolyanlara sizin demenizde hatarına giren. Yani merhametli olacak olan siyaset oynayan yigitler var da olurum şunun hatarına girenler. Sen 50 bin halkını öldürür benim. Sen bundan hasap doğramıyorsun. O ne öyle humanizm oluyor? Bu nemeleri biz oynamalı geçirip görürüz yok. Yani halk bilsin ya nemetsin deyip. Hatanın toğrumu için geçiretildi. Hem hatalı hemen bunun bedeli vardır. Onun öz yüzünden ödersiniz. Şu halka. Ölenin, yitenin, görgüsünü görenin hataplı zat yoktur bilmiyordu. Ben hatap vermeli vaktini geldim. Ben onu geçirme. Bizim toplumumuzda da öyle demeye geçen o. Sen şu zatları edip bileyenin seni kakan Kurban geldi. Türme tak çıkan şu yetirilen bennilen hatavını okuttu seni. Sen şu zatlara dayanıp bileyenin sebebim şu. Sen öyündeki terbiye şu. Şunun için şu zatlara sesini çıkarttın ben. Ne bedbahtçılıkta şu taylardan geliyen. Ya şu yanlış yer var olsa da aydın. Millet. Ya, şu teyfurlar yani tek bu yarsımı Demek türmede öldürülenler olur sapar. O yönü biz şu an demedik bilen dememiz. Bu kette olmamı mümkün. Onu kendi olmamı mümkün. Ne ben türmeye gitmen öleyenlerim kendi yol öleyenler. Urulup siz o da öldürülerlik. Kesel maip olanın sağını demesi yok. O sürmeden Türkmenistan'ın türmesinden sağdın adam çıkma mümkünçülüğü oldu. İn verse tüberküloz. O 20. asırda olur yalak türme saklanır mı? Bizim neytralli Türkmenistan diyorlar. Bir taraf Türkmenistan, bir taraf devletlik olur yalak türme var. Siz kime ağırlayansınız? Ediyen dağıtların hem necesi tersine neşe varı da görüşüyet deyip dünyanın neşe batırdılar. Onu tüvde vurdular. Ediyen dağıtların hem ettirdi. Dur şöyle bir yalan. Ondan her yalanın için ölüm cezası var sana.
Nedik ata-babalarymyň nemeti. Her günne çıkıp yalan söylän sözüňe onu sen näçe tapar öldürmeliligini adamlar sana bersin. O döwlet adamty döwlet makamynda yalan sözlemelerler. Galyn yerde de yalan sözlemek gowdatda. Men beňe sözüm şu hal birat. Bolýa tapara hakyň bar näme diýseňem sen bu zatlary öz içinden geçiren adam soňky döwürleri meni şu onun kogunyň esten görrüňden adam çekip çydar ýalar ol diňe aýdylany halka aýdylman onysy aňda ýatyr. Yani vatandaşlar hareket etmeye, bir yol saylamağa, aygıtlı harekete geçmeye vaat gel hakikatten. Bizim bärde boş yatanda yollarını, izlerini seyredip otur, nädilse gowy boljak, nähil bolanyny gowy boljak, halka nähil bähbitlisi boljak. Yani şu halk gatnaşmasa bolana, gene de diktatura bor. Halkın özünün gatnaşmagy gerek vatandaşlar. Indi şu mahal yine de bize bir yol açılýar da taparagy. Ozal görýän halky içine alanak dürli bahana bilen inni saylaw bilen hökman halky içine alaýmak eger halkyň silýän bolsa saylaw geçirýän dogry bolsa adam san konstitusiýaga wagt getirjek bolsa onu şunun maslap şu 3 aýyň dowamyny her gün 20-30 reis bilen adamlar daşamak Türkmenistan. Ine bilen bir ýaty. Şunun talap edip bor. Daşary ýurtlary Ýewropa Taýygyna da ýatsa bor, Birleşen Milletler Guramasyna da ýöne olardan bize haçan kömek bor. Haçan biz şu hökümet bilen bellisini edemizden soň kömek bor. Ondan bärde halkyň özü çöktün şu meseleni bize 30 ýyllap aýdylyp gelýär watandaşlar. Olar etjek jany bilen kömek soň gumanitar kömek gerek. Ilym bilim demi, eginesik demi, näme iýjek işleňizmi eder dünýä kömek ýöne. Halkın ölçülmeli meselesi var. Onu Türkmenin yerine gelip durup Kurban olayın tahtından ayrası. Yok olur bu. Ne için biz öz etmeli işimiz başka bir yerlerin üstüne yüklemeli. Bu nahil böyle bir gayratlık oluyor. Ben sonra düşünüp böyle bir toparadım bana akıllı uğradı ya da toparadı. Tohumluk kalacaktır halbrat. Tohumluk kalacak bolýanlar. Ine bu ber yazdyk aýna görkezip otyr. Ine 2003-nji ýylda bütün şu dünýä döwletleriniň öňüne çykyşy hemme jenaýatyny aýdyp berdim şol Niýaty tribunada. Hani halkymyz olarmy aýdy? Hawa biz sizi gollaýar, düşünýär, ýöne halkyňyz hereket etsin. Hawa ýatdyňyz, düşündiňiz, soňky 2-3 ýylda gördüňiz geleceğimizin yokluğunu sağ olun hiç olmanı sonra düşünün. Yani inni geleceğimiz üçün etmek için ikinci, üçüncü, dördüncü erdimleri etmeli vakti geldi de. Ne için karıncaklar dursun? Ben sonra düşünemem. Ama gelýärler bar. Yani ağırlık da. Şu köplük bolsa şu ürün edibem oturacaklar. Şu düğün diyenin yaman halk maslahatını nira göçüreceğimi diye uçuracağımı diye özümüzden bilýär vatandaşlar. Yani biz şu gücümü denlemek için halkımın orta çıkma göre. Yerli yerden. Çekinmen indi durma. Birak seyredin. Borlu. Şundan sonra şu taýda da oturacak bolsa mesela doğmasını getirsin. Demek olam 7 ýyldan saýlanýar. Demek ýene de 7 ýyllap sergezdançylyk. Indi şuun kun 50 ýaşalar 60 ýaşaýança 55'den geçe 60'dan geçe. Derde ýarajaňyz barmy ýurdundaşyn? Şuun kun amal edýän işiňiz ýaş bolanyňyzda 7 ýyldan soň şol işi dowam edebiljekmi? Çağalaňyzdan en atalaňyzdan üzüňe ýurda salynmak ýok. Sizi ýok, bagyşlan. Şu oda salmak üçin siz ýurdundaşyna çykaryp goýanaklar gul derejesinde. Ýylyňyzda galan çağalar eklendi. O çağalaňym nägüne salynýanyny aýdyp berdik. Galanda adam TikTok'ta görürsünüz öyle. Şol vatandaşlar biz şu zatlaryň öňüne çykyp dur diýmesek boljak ki. 5 adım, 10 adım, 100 adım, ya 1000 adım etmeli işi de. Şol bilen bolýan bolsa, ynanaýyn bir döwür ederdik şular. Bir döwür. Yani indi yeri geldi, wagty geldi. Ine men edişimdi diýip, şu diýip öýüň orta arasyna oturup sıçanýaly onu edip oturşy. Ine siz edip bilişim şu diýip. Maňlaýyna da ýazylgy döwlet adam üçindir. Ine adamym ýoködi bolýar da. O da adam değil. Mene onun bir adam yalık emretini görüp bileme o kalmırat. Düşünýän tapara. Aydın, elini kaldırıyor aydın.
O Söz aydın verelim Halmat. senden aydı verin. Men Halmar'a bir sorum var. Hatrak gürlemese men kulağıma ağırlattım. Halmar'a daha sorum var diyen. Hı hı. Alo. Aydı ver. Birincine hemen aydık geçen yankı demokratiya diyen bir zat vardır. Demokratiyanı vatandaşlar bir adam ya da bir topor demokratiyanı kurup bilyen değildir. Mümkün zaten demokratiyanın şerefti var. O şereften halkın elinden geçiyor. Ne kıp adama ihtiyar Saparağa diktatör ya da Halmara'da diktatör olacak oluyor. Diktatör olacak oluyor diye. Bunlar demokrat olacak değil diye. Bir adam demokrat olup bilen değildir. Sözün özü yanlış, sözün vuruluşu yanlış. O demokrat adam demek ne mi demek? Yani manası yok hiç şeyli. Demokratiya halkın elindeki bir zat olur. Ne şol birine diktatör deyip aytmaktan ya da diktatör deyip günahkarlamak ansatsa o diktatör olmağın ne mi işte Türkmenistan'da şu diktatör yok. Yani demokratiya isteyen olsam onu şunun için ehli halk umumu hareket eden yadayında ve talep edip bilen yadayında yine şu demokratiyadır. Sayılovlara katnaşmak demokratiya değildir. Sayılovlar kanunçuluktur. Kanunun bariyerinde sayılov var. Şu devletlerin hemmesi çoğunluğu işleyendir. O demokratiya demek manasını veren o. Sayılovları eğer halk katnaşacak değil diyen olsa, sayılovları bozup bilen olsa ya da sayılovları vurnap bilen olsa yine sonunda demokratiya deyip bilersin şu tayda. Onun için yine yani altyapı meselesine geliyor ama altyapısı var o yok. O olman demokratiya olup bilmiyor. Neyse ağzında gaytalanın ölen yüz sapar demokratiya diysen birazcık demokrat olanını deyip fikir etmem. Mümkün zat değil. Halmara da indi bu Türkmenistan'ın şu an ilatın yarısı daşında sayılav geçiriliyor. Daşında misal için ses verip bolyandır. Dalaşgar olup olmayan mı daşından? Bir eme çekerleşikli soru. Biz eğer konstitusiyanın kanunu idarlayan olsak elbette sayılovlar şu devletin ölçüsüne geçirilmeliler. Yani halkın iki yıllap yurdun içine salınmayalım faktı göz önüne tutup biz eğer gerek olsa elektron görünüşte mi ya yafka görünüşünde mi barıp adamlarını bütün Avrupa'da yaşıkları koyup saylov geçirdiler. Men doğrusan aydayın vatandaşlar şutaydı. Eğer de şuun kuun yani aytdı da aydın yani Saparağı prezident olacak bolya, Halmara prezident olacak bolya, elini alacak bolyalar bular hakimiyet. Yok, bir prezident olmak niyetimde asla yok. Men yüz göze aytdım son 2 yılda. Men aslında parlament dolanışının taraftar prezidentinde. Yani şu kunyadaydı da prezident bolmağı dalaşgarlar eğer bir taraftan gitmeli olsa da yurda gelin koyun kandidatlarını değil. Eğer vazirasno yankı yaş çeklenmesi olmasa yine kemine bilen aydın ikisini uğraşacaktım men özüme. Şu prezident çok emedin miskin sokar oğlunun karşısına han görelim kim yani. Şanım mı? Yani bilenim yaşı 40'a yetmezsen ondan bizim öňe sürýän yani parlament respublikamız doğru gelýärdi. Ine şu ikisi hökümet yol başı. Her senin arkasında 50'den 100'den adam da devlette hökümette yani işlemel kadrlar yığılıp ýör. Yani devletin içine 10 miňlerçe kadr gerek. Men son üçin aýdýan size vatandaşlar şu mahal birek gollaw bermän wagty geldi. Siz herekete geçin. Terede oturman karanjaklan. Kim başlarka, kim ederka dip. Özüňizden başla. Her bir adam özünden başlasa sonra yeňiş bol. Sonra utlaşar gider damja köl bolar diye Türkmen. Şu damjadan ýygnansa her biriminin umumy işimiz köl bolardy. Şoňa da gark eder aňyrky jenayatkar topary. Ýöne gaty dogry soraw berdim. Biz bir ýemany meselenin ortalyk maslahatlaşar. Saparağı olar 10 gün möhlet berdimi? Doğru. Biz şu 10 gün berde başka meseleler bilen meşgullanır. Ondan 16. günde bizim geçirmeli olsa elektron sayılav şutayda da geçirir. Yönü yurdun içindeki halk
elektron görünüşde bize ses verip bilecek geldi. Yurdun içindekinin biz tayyarlamalı. Şolara karşı ses vermek için yurdun daşındakinin bizine ne hiletmeli orta hayfi formadı. Yaşlar hani oturun pikirlerin orta çıkarın ötekleyimi. Kâneken diyecek onun bana şunu yer zannedilen sanı bir 30 adamdan geçti. Şu malum zannedip bu menüyü ötürü otin telefonu. Biz tayyar näme etmeli bolsa, ýaşuly aýdyň näil hereket etmeli bolsa, ses bermeli, petisiýa yazmaly, bir ýer çykmaly. Biz tayyar diýip ýadadyk şu durmuşdan. Bize gerek gel şolar ýaly hökümet döwletden biz özümizinkini gurjak diýip. Indi ýaşlar düşüne bu. Dürli ýurtlardan jan edýär. Gelin etmeli bolsa edelim, yeri gel. Indi ştada özümüz görkezmesek onu biz haçan görkezeli. Ya 1-nji maýy elimiz baýdakly parada çykmak üçin oturmaly. Ya hem içindekimiz kırık oturyansa oturmalı. Kırılacağım görünüp dura. O vakt ben diýmändiysem o çağası o özünün onun mirçesi de yok. Moskvada okan ornun Moğollumlar kel bilen kellesini tutýarlar. Şol hangi diplomatik mektep var Orsiýadyň Moskvada. Ömründe şular ýaly biz okuwçyny görmänlikdi. Şu ağahan haltala pul dolar tennede sonun zordan da çöp koydurtturlar para. Ondan o lellimin çağısından bolan bu lellimde näme derek boljak bizim halkymyz. Onun hakkı yok o zatlar etmäge. Bizde miras düşer wezipe yok hiç bir yerinde Türkmenistanyň oýunyna. Deme Hanmurat şol yanıp duran ot akıl bolanyna da yani döwlet sistemi şu bolsa o hiç tat ütküme mümkinçiligi yok. Döwlet terden gurulmaly. Döwlet siyasi reformu, düýüplü siyasi reformu, iqtisadi reformu, hukuk reformu geçmeli. Onsuz o akıllı bolmagy, tamzyk bolmagy, bilimli bolmagy, bilimsiz bolmagy önemliler. O zatlar barada gurrum etmeliler. Döwletiň sistemi, yani döwlet sistemi üýtge men Türkmeniň durmuşy üýtgät bilen ok. Şoňa gaty dogry düşünmeli. Bunun düýbünde näqit edilip aýdylanlar siyasi reforma diýmek, döwlet guruluşy diýmek. Düýüplü siyasi reforma. Köp partiýalar, şu taýdan geler, beýlek nemeleri, haklar, hukuklar, onun güýçlüň aýrylygy, onun saýlaw sistemasynyň garaşsyzlygy, süýdüň garaşsyzlygy, bir topor zatlar bardyr. Şo zatlar düzelmän Türkmenistanyň düzelme mümkinçiligi yok. O mesela düýüplü seredin. O yüzlü geçirip bolýar-da o farman zatlar yani çatma vurun ýalaktır. Tuğöle tursa uçup gider. Biz bu çağda döwletini urjak bolamda o düýüplü alt ýapysy bilen urmalydyr. O ansat zat däldir o da. Oňa da bilgi gerekdir. Akıl gerektir. O bırakılan däldir. On köplük bolum alıp bolýan zat däldir. Bilgi bilen demediler. Liyakat diýilýär şu zatlara. Şu taýda işlejek adamlaryň taýinlamalydyr. Ýok ortalyk filakdaşyndan getirmeli, öwretmelidir. Bu giden prosesdir. O täzeden gurma diýmek ýöne yani prezident bolmak ya näme plan bolmak däldir. Bu da dogry düşünün. O bu ýeke Türkmenistanyň problemi däldir. Ähli post sowet demesini problematyr. Ýöne iň ulty Türkmenistanyň problematyr. Bu zatlar hemmeje düýüplü alt ýapysy bolman, nätaýlaw barada gurruk edýäňiz. Saýlaw sistemaňyz bolman, saýlaw barada gurruk edilmek öýüdür. Ýani bu gelişikli zatda. O näýle saýlaw bolup bilýär, o sistemasy ýok. Garantisi ýok. Onun saýlaw ýalňyş geçirdin diýip bölüşjek mi onu o taýda? Gyrylşjak mı? O kim güýçli bolsa şo ýeňeder. O düzgün bolmaly, alt ýapysy. Şoň üçin ýani döwlet guruluşy barada täze Türkmenistan diýilýäniň büyük sebäbi şodur. Bu zatlar hemmeje täzeden gurulmalydyr. O post-sowet demesi bundan aýryk dowam edip bilen ok. O beýlekler ýaşap bilmez uzak. Ütgemelidir. Ine signali ne Kazakistan'dan geldi. Ne hile yapış piyasalarım ütgemeli şu tay. Ortaya da ütgemeli.
Beli yaşap bolunu. Gowulayan orada Avrupa'ya çıkıp gitmediler. Kazakistan'ın gowulayan orada pullar Avrupa'da saklamadılar. Türkmenistan'ın gowulsa çağlarını daşarık çıkarıp sotayda yaşatmadılar. Gowderlerini öğlerin biliyorlar. Yani oğurlap boluyor. Soyup boluyor. Şoň üçin şonu taklaplıyorlar. Yok korkularım kızılçılığı vardır. Bunun kızılçılığı sen siyasi reform etmeliler. Hukuk reformasını etmeliler. Ya bizim kızılçılığımız şu diye. Galanın yani ne emetsem şunu et diyorlar. Ödüm hakkını ver diyorlar. Yani Hindistan'ı 200 yıldan kovrak Britanya 8.000 etker bilen yönetiyordu. Adam bilen. 8.000 adam bilen. 400-500 milyonluk halkı. Türkmenistan'ı 5-10 tane adam bilen. Ödüm yani Hindistan sonra pult bilen dolandırıyorlar. Utanın da yok. Millet. Vallı potu gürlap demedi diyorsunuz. Balangıda tığman. Namız edin şu dağıtlardan. 20. asırda bolup diyorsunuz da teredim. Düşünmeyenleriz, bilmeyenleriz. O kim bu neke? Çağlandı 3 nesil yok ettiler. Hiç de yaran yokçular. O taparağı bunu ervet diyemişsin, halkı ilan okmuşsun yani. Tiran ton şunu ay diyen ben. Görünüp duradı. Hem sen cahil, cehaletten geliyor. Bilgisizlik sonundan geliyor. Vahşiliğim sonundan geliyor. Şu bolup göründe atlan hem mecenin düğününü cehalet, bilgisizlik, soğutsuzluk oturdu. Onun yalan, şu terdeti. O yalan oğurlukluğunu düşünmeyen Türkmen 99% halk var da. Yalan yönü şeyde duruyor diyelim. Oğurluk. O ben ne için etkere okuyup şikayet edenler var da. Ben planda atbolunu düşün demedim o. Ben doğuştan yalan söyleyen adamını, samimiyetsiz adamını hiç kolayıma getiremem. Ben organizm vasprimat ederim. Bana bağlı adam derler. Ödüm yalan söyleyenin yani 2-3 söyleme ayda orta çıkıyor da. Onun ne için bir de Floriyalak'ta ne diye de cevap veriyor. Yalan bilen, samimiyetsiz adam bilen, iş edilen, gürleş, vakit itilen, ben çağalında jurnalak, bilem okman, kemçiliğim mi, artıklığım mi, ya bu diagnoz mi, samimiyetsiz adam bilen, doktorun o uğrayan şunu, o altın sıçayanım burası. Ne için biz bilen gürleşen ok diye. Sen ne için gürleşen? İki sözün üçüsü yalan. O bir yönünden yalan söylüyordu. O düğeden düşeyince 3 tapır kurşun çalışıp biliyordu. O. Hakikaten çok şey düğeci diyene kendim. Sonradım ben. Düğeden düşeyince 2 tapır kurşun çalışıp bilen orada düğeci diyorlar. Bunlar ne ben başka yerlerde ne mi diyorlardı? Onu agent dediler, neyme dediler. Siz o doğrular, ciler, inler. Agentliğe de yarandı. Hiç tadı yarandı. Ne elinizde kâriniz var, ne hüneriniz var, ne bilginiz var. O sizi yöne bir şu ülkede ulanay mesela başka da yarandı var. Onu agentlik, onun nemezinde kaytan beğenin. Soru yaran. Agent diyen olsa sizi bir ne oyarlar. Bir mertebe kalırlar. O da atlara yarandı. Agent olacak. Yani olacak. O idarelerin bir tanıdık idare değerler. Siz yalakini agent et saklar yalak. Siz şu diktaturan haşal otusu. O sonunun iyimlenen suğulayan haşal otu. Ne sizin adınız şudur. Agent tip sizi unutma.
Size agent diyenim yok. Diktaturan haşal otu. Şon kökünden tuğçiyen. İmnal yani. Ben Halmura'da katırak gitti böyleyenine. Yok da para. Doğruyu mu ettim? Ben korkuyum tutsa dünya dönüş yansa ikiye de pasman Oo. çalışmak. Yok düğüçülük demedi. O tiredinden bir tane oğlunu ile konuştuk da. Onu doğradım. Düğüçü oğlunu ne etip oluyor? Tiremi diye de. Doğru. Yeme tapara men sen aydarlan üstünde olurun. Yani kuşol sen ayttın da hem post-sovet respublikalarım ütgaymel 20. asırda hakikaten öňkü şertlerde ýaşarlyk mümkinçilik ýok da dünýäň öňündäki düýbünden başga tarapy. Bular şu bizini 19-njy asyrda 20-njy asyrda saklap goýjak bolýardy. O bolmadymy? Bolmajagam görnüpdi. Ýöne şu taýda Gurbangulu mekirlik edýär da para. Men düşünüşime göre indi görýärmi? Ýewrosoýuz, Ýewropa, Amerika, Angliýa ve yeme hemmeti şu Ukrayna kömek edecek bolup şu mahal Putin bilen başagaýdy. Şu karma gurmelikde men oğlumur ornuma sokup yetişeyini oynap oturan oyunu. Men şey dip yani bir ayın devamını son şey etsem o tayda uruşturan benim oğlum onu şöyle koyup yetişerin yanırdı. Men bilemem olur ne hayse akıllı kulluk edip şunu real samtıklı ediyen. Çıkkınsız yağday olur için. Amın yengsesinin akıllarım samtık. Şuna aytık. Yo çıkkınsız yağday olur için çıkkınsız Yani yağday. Putin kim çıkkınsız yağday. Şu an Putin yani kuşta inç birliğiyle de. Yani iyiden çekildi. Putin bitti. O uruşa girdi. Putin'in bitti ya orsan bitti ya da. O çekiliven bile yok. O başlavan bile yok da. Şimdi şundan ne aylak çıkarıyor diye. Halkı ne krisis kağıdaya getirip koydu da. Ödüm bilfava dedi. Onu biliyor. O da atlı bilmeyen de atlı. Tapar bilen orada olur. Bilmeyen duruyor diye. Yani götüğünüzü böyle alak. Bir yere gidip bolyandan yiyin. Hiç buna nokta. Şu yağdaya yiyin. Suat çok. Allah tınımadın taptın o da para. Götüğünüzü mör değil yani. İyi de gidiyor da. Hareket ettin gidiyor da içine. Ha o ağzına salsan oğlan kaço bokurdan geçer gelirler. Alıp dunarak diyeyim. Yok elimizde oynayadı da şey demedik. Oh. On yankı Ukrayna'da şu bir normal saylanıp demedik bir devlete övülecek de. O şondan kork ya başka yankı NATO'dan korkup yani demedik o da atlar hikaye. Yani başka devletler öz interneti, öz hopsuzluğu bolmalılar. Yani mesela bir teredik görünüp. O in gov çözüm yani Putin benim da ata veçen değilse vuruşan bolunuk hiç de adam bolunuk hem de çözüm diye de. O ne için geçen ok? O what patvalar ödüyor da. Ha, o da değil. Bu realak toyunu edip bu. O ettirmeyelim. Geçeceğim orada o tövürüğünde bir topar demi var. Ben şu taýda bir zat goşaýyn hapara sen ýan aýtdyň da şu kim bilen birleşmeli, kim bilen gürleşmeli, kim bilen habarlaşmaly. Vatandaşlar doğru şu. Ene biz siz bilen habarlaşıp gürleşip otursa ya ene bir çayxanamız var, yenem var, o taýda var, ýurdun içi var, daşy var. Yüzlerçe adam bilen ene gürleşip oturup adam şekil düşünüşip oturup. Yani sizin diýen adamlarınız bile bir stolda oturma mümkinçiligimiz yok. Näme üçin? Ýeke zat üçin. Şu ol adamlar gelse onu şu jagal guruluşymyzdan dargaýmaly. Onu beýip sizin öňüňizde çykyş etme mümkinçiligimizden boljak gal. Ondan da Halmurat mene şu yani samimiyeti bolmayan adam bile bir yerde 5 minut durken demedi mi bile bu? Oturuyorum bile bu. Netice olmayacağını yönünden görülüyordu. O samimiyeti yok adam bilen hiç var, hiç iyiliği, iş edilen nedir? Ulu iş, küçük iş, behvitli iş, milyar dolar peydan ortada taşlak gidilendi.
O samimiyeti yok adam bilen. Olur yankı bulur eğetkermeyendir. Yok. Sen ödüңde aynada seyredip görün. Biyen de atlarınızda analiz edip görün. İyidinizde seyredip görün. Kindinizde bir teredin. Bu da atları yankı yemetmeyen, ödüne sindirip bilmeyen bir adamın yapısına oluyor. Ben yapayım da şunu alıp. Ben ülkenin yemden 70 yaştan sonra ülke başıma yapayım. Onu ülke çok kolumuyorum. O sağlığımıza da şunu alıp. Samimet yankı iskrinsi yok olsa şunun daşlaşandır. O urşup tövüşmemiyorum da görün daşrak duruyor. O yeryüzünde 8 milyar adam var. Ben ne mi samimetsiz adam bile nemetmenim yok man. Türkmen bollu, Ors bollu, hop tapav yoktur. O ne mi diye için samimiyeti yok olsa böyle yumurtka ulayanam burada. Ondan hiç bir düşünme yok. O bir yere gelme mümkünçülüğü de yok. Ondan katı annem arkayın oldu. O demelikte ne askermek yani ben ondan soğusu, ondan yaş adamları bilen görüşüp verme. Ekranda çıkıp gör. Yani mesele şu taydadır. O bunu ağzıvir edecek oluyor, ne edecek oluyor. Olur ya samimiyetsiz adamın milyon tane bir yere yürüyüşüne kadar işlet oluyorlar. Olay kısanak eşekçi diyor ki böyle kilime o. Buyur Aydın. Yankı näme diýerler da yine akıl diýilen zat birleştirýändir. Onu isleme tapal diyor. Birleşilýän sonunda. Yani akıl birleşýändir. Başkasam arasalanýandyr başda. Samimiyetim şu yerden yine yankı Isaac Newton vardır. 17. asır olmalı. 17. asrın ortalarında doğulan olmalı yanlışmasam. Sonra Einstein vardır. Olan 19. asrın sonu 20. asırda yaşayıp geçen adam. Arasında 200 yıl vakit vardır. Yöne ikisi en azı bir adamlardır. Bir meselenin üstünde işleyen, bir menzeş, bir sorulara hatta cevap verecek olan iki adam. Yani düğünden yaşayan vaatları dengelen, birbirini gören adam oldular. Yani işin hemen bilelikte ediptirler şöyle. Ne için sebep? Akıl var. Aklın bariyerinde neşon olarak tertip düzgünü öz özünden döreyendir. Onu aydıp, düşündürüp ya da arzu edip mümkün değil. Propaganda, agitasyada bir işe yarayanlardır. O zatlar gerekler mi? Türkmenistan'da önümüzde Təze Türkmenistan diye Təze Türkmenistan kurulmağı için diyen biz yeterli deyip fikir etmem. Onun başında bir topanente görünmeyen taraflara vardır. Olan hem şu yolda gidiyordur. Hatta şu gün Berdimuhamedov'un özlem şu yolda var yandır. Yani havarı yoktur. No. Onun için bu işler şuna alarak oluyor vatandaşlar. O, iş edilen vaatı hakiki iş yerinde en esasen amine Təze Türkmenistan'da da şol kuruluşundan mekanizm gerek değil yer. Mekanizm ne için gerek? Ertelki çıkacak diktatörlerden koruma için, yalancılardan koruma için bir mekanizm gerektir. Şol olsa bir devlet immuniteti oluyor. Yani yalancıya da karşı immunitet olup biliyor. Diktatora karşı da immunitet olup biliyor. O parlament sisteması ya da prezident sisteması tapal yok. Devlet mekanizmi doğru oturup bilen vaatın kurban olmayı yan korkunç bir zat değildir. Ya da niyaz yani adamlar hiç korkunç zat değildir. Yani şunu düzeltmen milyon sana adam gelsin son prezident olup Türkmenistan'a şu şartlarda ya da şu altyapısı bilen milyon adam gelsin son bir sanağı belki halk için ya da nesil için peydalı bozat edip bilir. Olan yanlışlık bilen eder. Yani doğru edecek olu etmez yanlışlık bilen eder. Mümkün de şu sistemde Haysam olsa bir adam gelip son doğru adam gelip düzeltip bilye deyip
fikir eden olsanız yanlışlar. Bu mekanizm dursa hiç kaçan düzelmeye mümkün değil. Aydın. Mekanizmde de şu zat vardır. Reformada vatandaşların reforma sözüne ben birazcık açıklık getireyim. Reforma demek bir zatın birazcık ütkötmek ya da o skelet alsın diyorlar. Birazcık taş dövreni ütkötmeli diyorlar. Olup bilmeye reforma demek esasen hem şu skelet tezelden düzmektir. Şunun adına reforma deyiliyor. O belki reformalar o skelet alsın birazcık ütkötkes diyen reformalar 30 yıldan beri Orsor'da da olup geliyor, Özbekistan'da da öyle, Beylik'te de öyle yönünen için son 30 yılda misal için Google deyip bir marka çıkandır. Ya da Microsoft deyip bir marka çıkandır. Şimdi post-Sovyet'te haysi markanı tanıyanız. Şu an dünya belli olan. 10 milyar şeyini Amazon 30 yıl Altın asır. bol öğrendik 30 yıl Aydın. Amazon'a da. Altın asır. Marka. Yani şunun 30 bin 40 bin adama iş verip bilen bir markalar iş yerleri döreyen değildir. Sebebi reforma geçirdik deyseler reforma değildir. Yani sünk galiya, skeleti galiya remont eden yağlar oğlum hiç hili netice vermeye. Dine çıktayıcıdan başka iş zaten reforma demek yani çıktayıcısı var. Tamam, çıktayıcısı, işi çıktayıcısı, seri iştesi onlara harcayanlar yöne peydası ya da netice ne hiç sattır. Sebebi reforma düşünün noktalar. Yani skeleti kaldırıyorlar. Sonra reforma ettik diyorlar. Oğlum işlem mümkün değil. Şunu ben biraz açıklık getireyim Aydın. Yine biz Sovyet sisteminden plan ve hocalık değil ya da planlaştırış sistemi, sosyalizmin nemesi, düyüp nemesi. O kapitalizm ne badar saadet değil yani, badar olmalı. Şimdi bizim şu an o sosyalizmin planlaştırma nemesi yok. O kapitalizmin badarı yok da. Şu iki sistemde yaşapıyoruz. Şunu yaşap olur mu da biliyor ne de yani ne bir koşmaçı açıklık. Yani plansız sosyalizm, badarsız kapitalizm var. O iki sistemden karışık bir zat demektir. O iki sistemanın elbet yerinde. O plansız sosyalizm bolup bilen yok, yaşap bilen yok, düşünüklü. Badarsız kapitalizm bolup bilen yok da. O da düşünüklü. Şu İkisinin yaşap bilmeyenler bir yaşap bilen bir daha edecek oluyor. Onu yaşap bilmedi. Doğrularının iki kursu var onu mu ayıp? Şunun için şu dağıtlar şundan çıkıyor da şu dağıtları düşünen adam yok. Giden hükümet diyen aparatta şu dağda düşünen, düşünüp bilen ya da düşündürüp bilen adam yok. Hükümetin içinde yok. Görüp otuyorsa. Taşınla şuna karşı görüşüp öğrendiğim içinde yok. Onu gören adam yok. Bu dağıtları gören adamlar var. Onu bilmeyen adam da okuyordum. Yaşap diyorsunuz. Ne seyredip gören. O plan ve sistemi, Sovyet demesinin planlaştırış demesi yoktu. O badak da yok da. Yani Aydın diyenin üstüne açıklık getirenler düşünüp oraya. Onun şular neyle sayılı geçirsinler. Oğlun yerine altını koysun, altının yerine yenine hemen koysun. Şu da atları üyütkümen. Bunlar yaşap bilen o. Yaşap bilmeli de. Bizim arkayın oturan yemeğimiz de şunun. Deyim için yaşamayanını yaşamayacağını görüp oturuyorsun. Onu ben 30 yıldan görüyorum. Bundan ön olmayı diyedik. Çok göz planı yapan vaktayı diyedik. Böyle borunu. İlkulak onu ya bunu demetmeli. O geçenle de şeylik geçmeli. O da hatta hem mecehinin yani metodolojisi işlenip düdülün. O zatları düşünen adam yok. O kadını var, o yaşak değiller de. Bana.
Mene bollum Halmurat Ustaylarda demede el ya da forumlar Sabit'ten geçti gepleşimiz. Başka da işlerimiz var. Hemen sorulu olmasa onu Ustayda hoşlaşır yönümen. Yine bir daha da aytmak söyleyene. Dün sol Sana dip soru verilen için şu real bir kısani soru vardı. Bir kadından bir soru var. Halmara dağı diye eğer diye bizde şu halk bolup bir zatları etsek diye şu kömege diye Kazakistan'a kıyal edip diye yani o da kaban adamların eskerlerini çağırmaz mı diye da kurban. Yok vatandaş. Çağırma hakkı yok. Türkmenistan o neytral statüsü var. Öz başına bela alır. Öz başına bela alır. O dasarkı devletten hiçbir pavolazın içine dalma hakkı yok. Yaka girip bilecekler. Eğer uruştursa Türkmenistan'ın yani statüsünü korumak için Birleşen Milletler korumasının araçak olsun girdilip bilinir. Onun dasından yağı dökülür. İçine grazdan olsun olur katlaşmıyor olayın. Şonun için Katar kayınmalın yurdun dasını Putin'in boşuna uğradıp bilmeye Lukashenko'dan beylikten halk bolup öz meselemizi özümüz çözmeyene Ustayda da yeni de bir mümkünçülüğümüz var. Şonu yatla deyin. Neme? Gürleşer durar pazatlar var da günna efire çıkar durar yaşlımız var. Para hakimiz birdatlar tapsak ya eşitsek ya birdatlar bir netice gelsek size yetirir durur sana hükümete değişikliğini öz adından aydıp verdi benim son doğal oluyor. Urban ulayını onlar şun möhlet berilip şu zatları düzeltmeli. Ya netice çıkarma etse de etmese de eder son. Etmeyeceğim orada ettirir sonra. O bir günün işi de alacın tapar. O gidecek geliyor. Sebep ol eğer halkın askermeyen olsa hem hukukun elinden alayan olsa Birleşen Milletler Kurumasının insan hukukları varadaki deklarasyasının preambulasında yani girişinde yazılır. Ahli hak hukuku elinden alınan milletin ozgalını kalmağı hakkı vardır. En son sizin hakkınızın yeri geldi vatandaşlar. Orada elinize plakat alıp çıkacağınız mı, ya hükümete gümmollu çıkacağınız mı, ya çarşaklı piyinli çıkacağınız mı, ya barıp sonra bulağını çekip hakimliklerden boşadığınız mı, öz işiniz. Halkın hakkı var şu meselede. Ben şuna diyen, yok bize kurbanlığı getirip bir suda vereysin. Yine o tür şutaydı. Şuna da inledim, biz kaçır. Başka ne ama çok olsanız kemine aydın size Hangrada vermedik bu para hakimi. Buların daşından o koşun getirşi, o yurdun içindeki yani kanslagerler yalak bir zat da. Şimdi şu kanslagerlerin hesabını ne edip verecek bu adamlar? Bol değil zat da yani bir taraf yurt. Koşun getirmekten beter bunların düşün aşağından ne edip çıkmalı? Bunu meseleni kozladıkça bu yavaş yayıracak da dünyanın demesine. Kızıklanan adam katıkan. Kemine beni bir yadıma düştü aydayın katı vacip olan aydayın yine şu bolup geçenlere şayatlık eden adamlar vardır. Südiyeti Lilya'da. Şunu eden adamlar oluyor da. Ne birinci de kurbanlığı vardır. Onun ornatları var. İkilem türmede oturuyor. Böyle govu oturuyorlar. Kildimi diye, kildimi var, hizmetkarları var, pullu nemeli. Şoları yok edip başlarlar. Onun amonlu işlerler vardır. Yine de şoğun benimle ur topor şoları yok edip başlarlar. O da size teğdelik değil, tayinler verir. Ur topor şu dağıtları bilgisi, kendi bilgilik en ağır adam o. Yenildirek demesi var. Yönü sizi aratıla uğrarlar. Sebebi bu da inni yartı yolu taşlanacaklar derler. Yani şunun bir aylık geçeyniydim kemine. Sapara. Bular şol işlediği izinden pulunu vermen kop boy veriyor değilenler de o. Ular öldürüyor yol diye. Edeni işleri kater verdi işte o. Hasabını verip olmuyor adam hiç vernemeyden. O inni nemsin yok. Organ işgarlarının özlerinin organı tavsırmalı orada olamamış olsun. O halk edişleri yani özlerinin şeydi kullanır o hükümetin başı ne mi?
koy çektiler cezalarını. O yankı Muhammed Nazarf'ı atlap geçeli yine täzeden. Bu Hava. yine türmelerdäki payka diýämişler de. Hava berliyan. O berilýän naharın möçberi ýa-da naharın görnüşi. Şonu Muhammed Nazarf'ın özü ýazypdyr. Ýa öljek wagtdan diňe çörek sorap ölüpdir de. O gapyny kak diýämiş. O çörek sorap. Bunu diye sen yazdın diye. Köprek yazaýmaly kenin. Aç kalmajak bolsaň diýip jogap berýän ekenler. Öz Kur'an sistemasında özü ýok bolýan bolsa, bu sistemany pikir edin kim gurupdyr aslında? Ona gurdurupdyrlar, içinde de özüň ýok diýerler. Bu taýda da ýine şu Suud namasda gelmişekleriň Kur'an bir kanslageri bu. Gelmişekler gurdy. Ýine bu halka şonuň ýalak düşdükli bolmaly. Daşky neme üçin, arena üçin, halkara meydan üçin olsa bu kanslager 21-nji asyrda bolup bilmeli däl. Iň soňky kanslager haýsy kulak bolýarmy? Stalinki bolýarmy? Hava Stalin. Stalin. Yıllarda da vardı. Näçinji ýyllarda bardy? 50-nji ýyllarda da vardı. 56-njy ýyllarda da vardy şu. O soňça Hruşşov gelip bosatdy da 50-nji ýyllarda birden bir kadro. 20-nji asyryň edil ortasında o yatırılıpdyr da iň soňky kanslager dünýäde diýip pikir edýärler. Indi bu zady gozgasak, gozajak da bunu. Bu nädip jogap berjek bunu? 21-nji asyrda bir tarap bir ýurtda kanslager var ve 50 000 sana adam öldürülen iň az şu wagt bilinýäni. Ve 20 000 sananyň jesedi nerede belli däl. Bunun jogabyny nädip berjek bular? Ştaýda kemini ýene bir aýtmaly zat bar, şol ejir çekkeller barady. O zaman ýüzde ýaýdyk geçdik boluşuny ýene bir gezek nyktamakçy bolýan. Şol rejimden ejir çekip türmede wepat bolanlaryň, öldürilenleriň dogan arnaşlaryny şolar üçin ene kompensasiýa diýerse bir hunny waýsagan bolýar tökmenelme, hun tölenmeler tökmenýärdi. Diýeri galanlar bar, hana şol şaýatlyk edenler. Bularym ýitiren saglyk üçin, ýitiren baýlyklar üçin aýdy oturda gurbanagy. Ähli atasyndan galan mülkün hemmesinden ýaly şol satyp edip şol türmede kysatmaly ejir çekkerleri we saglygyny saklamak üçin harçlanady. Diýmek şu zatlar hemmesiniň öwezini biz ökmani ýagdaýda kanunyň üstü bilen çözmeli bor, tölemelen bor. Olaň puly nerden geler diýeni biz döwletiň gaznasyny urjokka, döwletiň gaznasyny erolan pulu var, haram pullary var. Ine şu türmelerde milyonlap biznes edenler var. Dürlügurdan. Ine şulardan konfiskasiýa ediljek pulun hemmesi şu ejir çekkerleri we patbalaryň maşgalatyna gönderiljekdir. Şo kanuny mene Türkmenistanyň täze meclisi ilkinji günlerini kabul eder diýen menne dolanan bar watandaşlar. Şonu biz etmeli bor. Şol we patbalaryň ejir çekip öldürilenleriň ýagty ýadygalygyny hatyrasyna biz onu etmeli bor. Mene şonu aýdyn. O jemle bersen bolýar şu taýda. O bolýar, iýleşler, sag bolun, ýigitler sizde sag bolun, saglykda görşeliň. Halmuradaga sag bol senem. Sag bolun hemmäňize. Sag bolun watandaşlar, hemmäňiziň öýünde saglyk. Sussuňyz basylyp oturmaň, gatar kyn hereket edin. Başak adamınızı bilip basın gürlejek adamlarınız bilen gürleşmeli kim seredip demedin. Çekinmeň gorkmaň. Bir saatdan gorkmaň. Eger kaptalyňyza şu hökümetiň adamsy diýip ýytyranyp gelenden beriň tumşugyny çekinip oturmaň endi. Ağzyny burnu enesi ýalamadyk ýaladyn. Öwülüp golaýyňyza gelmedi ýa. O häzir siz bermeseňiz hem biz baryp berýäs olarmy. Iň soňunda. Indi halkyň öýden bermeli ýeri geldi tanalýa içinde ýurdun daşyna aklan soňa. O ýytyranyp beren bar mesken soqorýar ilçhanaň uğradalar. Gulagyny opar beline berin. İlçhanaty bilen hiç nemetmeň, o çekinmeň, gorkmaň. Bulaň ilçhanadan bağlanýarlar, o ilçden, o ellerine diplomatym, o zatlara öýleri günäkärde bu zatlaradyr. Halkyň şu ýagdaýynda tezin çykarman oturan diplomat diýler.
Olağan mine ne edip okudulayan, ne aylık tayinlan yani, o arada da bir depleşik geçirir. Yokoru bilim bu arada. O yokoru bilime, o başa inişti mi değil ya da. Halkın eline Allah pulunu alıyor, bilim verme. Bu kategoride de var. Türkmen'in içken. Ya bolya kemiğine kutoroluk bunu. Bolya. Bolya sağ Wala olun. atannasa habarlaşıp duralım hökmen sizem öz pikirini yazın aydın yayradın şu edilýän görünümler goý halkyň hemme gatlagyna ýetsin içindäki daşynakylary indi halk bolup oturup indi halk maslahaty diýil ýani şunu ýaly bolmaly. Halkyň özü aralyp maslahatlaşmaly. Oňa saýlak getiren bir halkymyzyň ilatymyzyň 0,00001%'inin kararı o halka karar däl. O gürlemeyenini getirýärler o ta bir ýaşuly gürleýänini görmedim ben. 30 ýylla. Ay bolýan taw oturman ustady oturar. Bolýa ta oğlum. Sağ olun.